Alamet bolanda onlar giçärşi edildiler. Oradalaňyz kabul bolsun. Ähli ibadatlaňyz, doga dileňiz Allahyň ýanynda kabul bolsun. Mübarek orada aý bilen bile siziň hem durmuşyňyzda has gowy özgörçlükler, üýtgeçlikler, ögrümler bolsun. Tutuş türkmen halky bilen birlikde öňüňize, ojaňyza bereket, ömrüňize bereket, mehriban doganlar. Şuňky tema şol şatlyk şyhyk diýilýän Türkmenistanyň rejiminiň tarapyny tutup çykyş edýän watandaşyň kanalynda goýulan bir video däl-de ses ýazgy, iki sany Zenanyň aýalmaş galan söwgünçli ses ýazgysy bilen baglanşykly. Aslynda bu çykyşy, bu videony edelimi, etmälimi diýip ýaman köp kelle döwdük. Näme üçin? Sebäbi bilýäňiz, hak bileleşigi, onda da hak bileleşiginiň birleşen türkmen hereketi dürlü garaýşdaky, türlü näýleýin, her kimiň bir öz pikiri bar, her kimiň bir öz pozisiýasy bar. Ýöne biz ilgün mähbetli işte, görüşde, birleşip bilelikde hereket edýär. Şoň üçin her kimiň bir garaýşy bar. Inni şol şatlyk şyhykyň kanalyna goýulan sesler we şo seslerden öňüm bir topar türkmenim kanalynyň redaksiýasyna köp sanly sesim gelýär, video da gelýär, suratym gelýär. Toparlan chatlaryna ýazyşylan zatlaň screenshot, ekran suratlary gelýär. Aýgara gelýär-de gelýär-de gelýär-de. Ýöne biz şolaryň hiç birini ulanmadyk, halk köpçüligine ýetirmedik. Näme üçin? Hemme zatdan ol biziň kanalymyzyň özümiziň etiki, ahlak alan edep terbiýemizde gawat gelen. Şoň üçin köp zat. Ruhnama nesli bar? Kördekin goýulan diktatorluklar tarapyndan olary elbetde ýol görkezmeli, düşündirmeli, insada gamsada görülüşinde düşündirmeli, zat etmeli. Dogry. Esatanam ýaşlary, ýaş nesli bir gerek däl, 100 gerek. Gerek bolsa 1000 gerek düşündirmeli şu meseleleri. Döwür şeýle boldy. Sebäbi mundan girýär, mundan çykýar. Köpürek gaýtalasaň bir azyk. Her gerek gaýtalanda azyk galýar. Şol ýaly. Şoň üçin inni aslynda 3 topara bölünýär. Biziň eňneşimiz şu meselede. Şol aýallaň, zenanyň ses ýazgylary bilen baglanşykly. Sebäbi olaram bizem öz aramyzda dinledik o sesleri. Hawa näme etmeli, näme etmeli goýmaly. Inni öňden bäri bu görüşüň içinde siýasatyň, medeni, jemgyýetçilik işleň içinde bolan adamlar kimin kimdigini bilýär. Olar üçin köne ogrulary, köne kezzaplary ya satançylary täzeden tanady oturmaga gerek ýok. Olar bilýär kimin kimdigini. Ýöne internet aktiw bolanýan Şemal Haýat tarapdan öňüste şo tarapa gidýän peşmerkýaly sergerdan bolup beren biziň internetçilerimiz bar. Şu internetçiler köp geden tok diye ayağı bilen niye pok getirer diye şolary ýalaky
Köp gedip şu ayağı bilen getiren pogunam şeydip halkyň öňüne çykaryp hamalar hil bir işeden ýaly görkezjek bolýarlar. Indi şu taýda bir topar aýtdy, biz bu watandaşlary şeýle de bilýär. Nirde doganly, tohum tijini, işlänni, edenni hemme adyny bilýär. Gerek ýok diýdiler. Birinji topar. İkinji topar diýdi, muny ýa oradaň öňünden etmeli, ýa-da oradaň soňundan etmeli. Adamlar häzir emme kişi ýagşy niýet, pikirini arassalamaly, ýüregini arassalamaly, bedenini, ruhuny arassalamaly, diňe arassaçylyk, päklik, bu zatlar barada pikir edýärler. Bu pursatlar şu bir ay boýunça şu nemeni hatta goýmalydylar. Indi bu temanam geçdiler. Hatta şu çykyşlarda atlar goýup ara kesme bereli. Her kim maşgalaty dosýalary bilen agdaçarlyklar, söýärlikler, hawa şol gadymdan türkmenler nähili gutlaýar ekeni, nähili edýär ekeni. Şol atlar gurrun edip, hawa birek bilen gatnaşyp, nu şu bir ay şolar ýaly geçireliň diýip bu tema amdaşyndan bir teklip geldi. Yani ata-babalarymyz näme diýär? Duşman ýatar ýöne suw ýatmaz diýär. Edil şolar ýaly. Göreşdi, plan aýy, plan güni, şol bayramçylyk, ay şu eýleşi beýle diýilen tat ýok göreşdi. Bolýar. Olaňa göreşine, garaşyna hormat goýar. Olaram özlerçe hakly, dogry olan kop. Goý olar şeýsin. Ýöne biz adamlaň oda atylmalydygy üçin pek yürekli göreş meýdanyna çykyp goşant goşmak isleýän şol sessiýasynda bir zenan aýdýara, çykyş edip elimden geldiginden çykyş edýärdim diýe. Synanşýardym diýe. Başardygymdan şu göreşe diýe gatnaşýardym, goşşok bolýardym diýip şol manada bir zat diýe. Eger men ýalňyş düşünmedik boldum. Gaty gowy ören gowy. Şoň üçin göreşde oradaý ýa olay bulay diýilen zat ýok. Göreş diýmek durmuş diýmek. Bu biziň durmuşymyz. Durmuşyň her pursaty mümkin. Indi üçüncü topar az köp ses veren, az köp garaýş bildiren üçüncü topar diýdi. Göreşiň bazar ony 6-njy güni ýok. Oradaý, Gurban bayramçylygy, Täzeli bayramçylygy, Tomuz kanikuly, ýa bir öýlense balaý, ýa şolar ýaly neme ýok. Dowam edelim. Onu da bular ýaly zady çykaryp durkalar. Biz ýaşlara düşündürüş bermedek bolanok diýdiler. Inni şuňky şol şatlyk şeýhiň kanalyna tutuş dünýä eşderýaly edip goýulan şol aýallaň denan maşgalalan ses ýazgylary bilen baglanşykly iki sebäpden çykyş etmek dogry diýen karara geldik. Birinji sebäp bu maskaraçylygy, bu maskaraçylygy ýaýratmak, maskaraçylygy edenlerdenem näçe etse köp mun günä bolsa günä, hapaçylyk bolsa hapaçylyk, muňa adyna näme diýseňiz şonu diýin. Şu erwetçiligiň näçe etsesini etmek bolýar. Ýaýratmak adaty ýagdaýda. Onda da orada aýaly bir mübarek päkliň, arassalygyň, bir ibadatyň gowlugyň aýynda
Hani bir adamlar bolýara, başsaň bolan itiňiz bitiňinde ady ýok, üns çekmez diýerler halkyň arasynda. Hawa her zat edip görýärler şol neme ýaly. Şo taýda hana maskara waz bar, edil şol ýaly. O güldürýän maskara waz ýaly her zat edip görýärler. Balagyny açyp görýärler, hemme zatyny otyr ýerini görüp hiç kim üns beren. Ondan iň soňunda bolmajagyny bilýär-de uly iliň öňünde orram ortada ullokan edýär-de meýdan edýär. Üns çekmek üçin edýär. O üns çekildi bolýar, olan bir ketel. Şolar ýaly özüň görkezjek bolmak, olan bir kesel. Bärde şu bolmaly. Ni bul maskaraçylyklary, onda da şu pek orada aýynda şeýdip halkyň öňüne getirip goýýanlar, halkyň öňünde ullokan meýdan eden ýalydy. Özü eden ýalydy. Olan günäsi ýok. O söňünüp gürleýän adamlar günäsi öz goýnunda. Olar bir wagt bolan zatlar. Hasan iýerlenden kimlere iýerlenden mäder men size aýdyp berjek. Gata täzin zat da bu zatlaryň içinde. Ýöne. Näme üçin? Orada aýynda. Onda da gele orada aýynda, orada aýan başlan wagty şu popuy orrum ortaşa edip goýdular. Näme üçin? Şuň maksady näme bolup biler? Satançylygyň, satanizme hyzmat etýänler. Maskaraçylygyny şeýdip mübarek orada aýynda bütün halkyň öňüne getirip goýýanlaryň, goýdurýanlaryň özü satanizme hyzmat edýän mahluklar. Bular adamçylykdan çigit ýaljak netibesini almadyk maskarawazlar bular. Wejeralar. Şol sesi goýup näme gazanýar? Belki o taýda şol Zenandan Murat Gurbanowyň adyny aýdyp, şo Murat Gurbanow we şoň bilen baglanyşykly şoň töweregindäki pystypjurluklar zatlar, soň ol Nuruşka bilen baglanyşykly aýdylýan gürrüňler zatlar. Belki şolara gahar gelip ýa adamlar halk şolary gowy tanasyn diýip şo maksat bilen goýuldy diýbem. Şolar ýaly baka berjek bolýanlar, tapawut ýok. Näme maksat bilen? Orada aýyna goýulmaly. Hiç goýulmaly ady däl ol sesler. Ol ses hiç kime goýulmaly o sesler. Maskaraçylyk duruşy bilen bilinýär şeýledi. Bir eşitmesem bilýär şo zatlaryň hemmesini. Ýöne bize de iyi verdiler. Bu topar adama iyi verdiler. O iyi verilenem yaman gen zat. Ona mı açacak menzide? Hemmesini yeken aytacak. Düşündürecek şu zatları. Düşündürmeli. Şoň üçin onda da orada aýynda şu tema garşy ýaz garşymyzy lagna tokaýanlygymyzy göni alymyz bilen biz hökmany suratda nynta aşagyny çyzyp geçýär. Biz başta aýtdyk. Satançylyk, satýanlar, bir-birine satýanlar diýdik. Türkmen näme üçin bir-birini satýar? Adamlary, biziň watandaşlarymyzy bir-birini satmaga näme mejbur edýär? Oýlanaly. Benim öz pikirim aýtjak. Öz aramyzdaky pikir alşykdan çykan netijeni aýtjak. Himmetini aýtjak. Iň esasy şol bize de iyi berli şol. Hatta şol onun başga da materiallary berli. Ýalňyş beýan boldum şu sesleri iyi beren e-mail adresi birinji ýerde men adresim goýýar. Birinji ýerde men adresim bar. Ondan soň Türkmen Ýurt TV'nin adresi bar. Şeýdik gidýär e-mail adresleri. Inni
Şeýle bir zat bar. E-mail iýeren wagtyň bir topar adama ýokarda atady görnüşde iýerseň, iýeren adamla şonu alan adam görýär. Menden başga kimlere sepläpdirmin diýip. Ýöne şo e-mail iýerilýän ýerde CC diýip bir zat bar. Bir setirjik bar. Birinji adresten soňky adresleňizi şo taýyp goýsaňyz, şol birinji adamdan soň beýleki haýsy adamlara iýerenini alan adamlar görenok. Inni bu maskaraçylykly sesleri, videolary, ekran suratlaryny, tekstleri, datlary ýygydarly ýagdaýda bize we biziň bilen kimlere iýerilýänine maýtjak. Ýöne täsin bir zat bar. Başta iýerip başlanmaky adamlaryň e-mail adresi gitgide azalýar. Ya bular olar bilen sögüşýär, bilemok bir zat bolýar, soň gitgide azalýar. Iň soňky gelen iň soňky bir näçe gelen materiallar neme e-mail adresleri, kime iýerilen adamlaryň adresleri azalypdyr, azacık. Belki topar edip iýerýändir. Belki hemmesini birden iýerse garym matym edip, belki kellesine bir zat gelendir. Bular şu pölener zat diýendir. Belki. Ýa-da belki olar bilen sögüşdi belli däl. Gaty täzeň şu. Onda da şu materiallary, şu maskaraçylyklary, sesleri, videolary, suratlary we dürli materiallary. Bu maskaraçylyk we özüni aktivist, görüşücü, oppozisiýa, ýeni gör diýip ortağa çykyp, soňam durmuşa, töweregindäki adamlara, syýasata, medeniýete, jemgyýete satanyň arasyndan seredip, iki sany bulaň nemesi bar, aladasy bar, başga aladasy ýok. Bira fiziki ýagdaýdaky satanyň arasy. Erkek aýal fark edenok. Bar derdi bulan ilgünmäkdi, görüş, aktivistlik, oppozisiýa syýasat däl. Satanyň arasy. İkincisem satmak. Köp adam aýdýar, näçe pul alanlar diýär, şunu satmak üçin diýär. Bu türkmeniň satysy şeýle bir gözara ýagdaýa eýe. Pul bermäge, pul öýdürlemäge gerek ýok. Meýletin, bökejekläp, tans edip, oýnap, gülüp, aýdyp satjak adamlar bar. Satýan adamlar bar. Birini satyp oturanyny özü bilmeýän adamlar bar. Öňkü efirlerimizde de ýadyňyza düşýän bolsa, meselem bir 10-15, 20 näçe Türkmenistanyň bir kwartirada galýa, öý tutýarlar, kireyne galýarlar. Hemme kişide telefon ýok, internet ýok. Ay garaz bir telefonu bir näçe kişi bolup bolanýardy. Ondan olam girýär, görýär, beýleki ýatyrýar, ünsiz owulýar bolyn, içini gyjyklap dur, bu nerelere girip çykýar diýip ondan seredýär. Ya biziň komentariýa bilen alyp barjylarymyz bar, komentariýaçylarymyz. Şolary görýär, şolaryň profillerini zadyny görýär. Ondan bir ýerde bir oturuşyk bolýar ýa-da şöyle bir ýöne gürrüň bolýar bolyn. Hamala Amerikany açan ýaly. Hamala bir döwlet syryny bilip, şonu aýdýan ýaly, şo töweregindäki adamlaryň öňünde paňlamak üçin, gomparmak üçin men niýe şonu bilýän niýe plany diýäň ha, bolýa plan oppozisiýa ýa-da plan nemeler bilen niýe ara gatnaşyk saklaýa, şolaryň ýanyna çykyş edýär, şolary gollaýa, eýle, beýle, o şeýdik gürledi, beýdik gürledi, şeýdip komentariýa ýazdy, zat etdi, eýlemi. Olaň arasynda da
Aňaryň şugulçylary, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň şugulçylary şap edýärler-de ýetirýärler. Şolar ýaly görüňmi plany, ana şolar bilen gatnaşýar ekeni, şolary tesir, kommentary ýazýar ekeni zat diýe. Biz ýöne bu işleň başynda aýtdyk. Telim eder aýtdyk. Hatda ýürüýte üstüne basyp aşagyny çyzyp, daşyna da şeýdip, dört burç edip aýtdyk. Bular diýdik, diktatora garşy göreşmek beýle-de dursun. Oho, bular şatlyk şyhy we garşy iştat edebilen ok. Etmek niyetlerem ýok. Şatlyň öňünde bular Kamasutraň ähli pozisiýasynda pozasynda durdular. Şatlygy biri-birini satmakda ýarışdy bular. Şatlyň küntüleri bular aslında. Siyasi küntüleri. Ay şatlygy öwgüň arşa çykarýan ele-ele. Bular şatlykça da ýok. Şatlygy öwgüniňiz ýetene ama. Bular şonça da ýok. Şoňa şo barmanyň ujunda oýnap ýörşüler hemmesini. Nerden bilýän? Şu ýiberilen, şu ortalykda, şu daşda görüwe ýaýradylýan materiallardan bilýän. Diňe bu e-mailler sebäpli men şeýle karara geldim ýok. Başga da burada bardatlar. Hemmeniň üstüne açjak şu gün. Hemmeniň üstüne açjak. Salamlaşaly. Soň temaga girýär. Meryem Dogan. Salam türkmen halkym. Salam, ömrüňiz ok bolsun. Şuňky temamyz Mehriban Dogan. Türkmen näme üçin satýar? Satançylyk näme üçin? Hut şu pursatda. Watançylykdan ýörgünli. Häzir bir hemmemiz internetde aktiv bolanlar, iň azyndan watançylyk üçin her gün iki munduny aýyrsa, Serdar oturan ýerine balygyny sıçýar. Turum bilen awandan şu bokunyň üstünden. Ýöne edil häzir şu başardan gynantan. Watandaşlarymyz internetde aktiv bolanlar ýa aktivist boljak bolýanlar, oppozisiýa boljak bolýanlar satanyň arasy satançylyk, satanizme hyzmat etmek bilen meşgul. Watançylyga da gynantakda. Maskaraçylyk aktivistlikmi? Maskaraçylygy ýaýratmak has beter maskaraçylyk günä ýa aýyp dälmi? Inha şu şatlyň edişi. Maskaraçylygy ýaýradýa. Onda da gele oradaýyn. Ana bular imanly da, ana bular dini da gowul ýa-da, ana bular watanyny, halkyny töýýär-de. Şumu hormat? Şumu dine, halka, adamçylyga hormat şumu? Näme etdiňiz şonu edin? Niräňiz nämäňizden aşdyň niýlär? Ýöne oho uly ýylyň öňünde beýtmäň gaýrat edin. Şu materiallar bize de gelýär, has beterlerim gelýär bize. Ýöne biz ulanamyz. Ulanman, gerek gel şonu ulanmak. Gepi edenler, gepi gezdiren gıйwatçy diýerler. Gıйwatym gatyly erbet güne ölüň etini ýemek bilen deňeşdirýär. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. Garazowlan türkmen. Assalamu aleykum mehriban ýerleşler, döwlet, salaman mysyňyz hemme, oradalaryňyz, dua dilegiňiz kabul bolsun. Hemmemizinki bilen bolsun, Garazowlan ömrüňiz ok bolsun, taýjy bol. Ýene Meryem dowam etýär. Türkmen halkym tutýan oradaňyz Allah şan dergähinde kabul bolsun. Taýjy bol. Hudaýjan salaman ar namysy
bilen ağır namazımız, bilen üy ozamyza barmak nesip etsin. Şey diýdi onja. Adyňdan Hudaýdan Allahydan işte. Karajoglan türkmen. Absurdistanyň güjügi ýa-syýasy boljak bolýan oýnatgylar mukaddes Remezan aýyna hormat goýman. Haramçylyk edýän döwründe hakykaty aýtmak günä bolmazmyka diýen. Her kimme niýetine görä. Dogry aýdýar. Taza bol, Karajoglan gollaýanyň üçin. Iwan Grozny. Salam Döwlet Baýhan, watandaşlar, salam Iwan Grozny. Oragalyň gutly, mübarek, düşümli, bereketli bolsun. Karajoglan dowam edýär. Rejim ýörüýte ýurt dışyna çykarylan aktivistlerine şahatlyk güjüniň üstü bilen signal berýär. Alym bolmaga gerek ýok. İrlan Miralow. Salam watandaşlar, döwletdaga, giç ýaşy döwletdaga işiň rowaç Allahyň özi güç guwat bersin. Size himmämize bersin. Bir döwlet baýan bilen bolanok bileş, hak bileşigi bilen, dünýä türkmenleri hereketi bilen, türkmen hereketi bilen bolanok birleşen türkmen halk göreşi bilen bolýar. Hem temadan soň men nämänem bir düşünürjek. Ýaşlar gaty köp paýş edýär. Biram Türkmen tekrardaky, Owganistanyňdaky, beýleki ýurtlardaky türkmenlere täsin görýär. Meselem, bir topar özüni türkmen halky üç garp diýip adlandyrýar. Türkmen halky, ýani biz türkmen halky diýär. Näme üçin şolar şeýle diýär? Näme üçin? Türkmen halky olan wagdasyna dadyna hiç dadyna ananok, hiç ýyly olar gollanyp, bular näme üçin özleri çalyp özleri oýnap ýör diýerler. Onuň düşünürjek. Ýene bir halk bilen baglanşykly bir zat bardy. Nämedir şol? Ha, halkyň prezidentimisin. Elektron prezident, YouTube'un prezidenti, halkyň prezidentimisin. Şular näme ýetjek? Şu gıççılykda. Ey Hudaý. Gaty täsinatly bir watandaş aýldy. Seta, salamlar kardeşim. Ramazan ayın kutlu bolsun. Türkiye'den salamlar, anlamaya çalışıyoruz. Selam kardeş, iyi Ramazanlar. Ramazanın bereketli, hayırlı, uğurlu olsun. Evet, anlamaya çalışırsak anlarız mutlaka. Düşmanların aramıza soktuğu nifak tohumu var. Kardeşin kardeşi ispiyonlaması. Kardeşin kardeşi satması. Bugünkü bizim konumuz canlı yayınımızın konusu Türkmen Türkmeni neden ispiyonluyor? Neden satıyor? Bunu irdelemeye çalışıyor. Anlamaya çalışıyoruz dediğin için antiparantez kısaca bir açıklama vermek istiyorum. Ne yazık ki Türkmenistan'ın vatandaşlarının nüfusunun %60 ila %70 çoğunluğu yurt dışında. Bunun da aynı derecede çoğunluğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Şimdi Türkmenistan'ın içinde hiçbir şekilde hiçbir vatandaş özgürlük, hak, hukuk, adalet, helallik üzerine hiçbir şey konuşamaz. Aklından dahi hiçbir şey geçiremez. Sonu ölüm. Bu derece katı, bildiğiniz açık hapishaneden de beter bir yer. Dünyada
insanlık tarihinde hiç görülmemiş cellatların, katillerin, hırsızların devlet yönetimini yasa dışı ele geçirdiği ve yasa dışı devleti sömürmeye, halkı ezmeye, yok etmeye devam ettiği bir yer Türkmenistan. Hal böyleyken yurt dışındaki çoğunluk olan nüfus, vatandaşlar çoğu bunların çalışmaya çıktı, gurbete çıktı. Bunun arası içinde öğrencisi de var, temelli. Yaş artık göçmüş, terk etmiş, yaşamaya gideni de var ama çoğunluk çalışmaya giden gurbetçiler. Hiçbir baskı yok. Hiçbir sınırlama, hiçbir şey yok. Fırsat geliyor, tren geliyor. Binmesi gerekiyor bu trene. Binse kurtulacak. Yok kardeşim. Götün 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 gidiyor. İstemiyor, binmek istemiyor. Derdi başka. Satmak. Kendini satıyor, herkese satıyor. Yani biz fırsatı kaçırdık ve kaçırmaya devam ediyor. Dışarıdaki vatandaşlar, bildiğin sade vatandaş, bir kalkınıyor, bir silkiniyor. Şimdi bunu organize etmek gerekiyor. Birkaç tane grup var, bunlar eski hırsız, eski cinayetçi, bilmem ipten koptan, oradan buradan kaçan ciğeri beş kuruş etmez şerefsizler milleti oyalıyor. Kandırıyor, dikkatini farklı taraflara çekiyor. Güya bunlar muhalif, güya bunlar hakikatin, gerçeğin tarafında ama bunlar aynı zamanda diktatörlükle birlikte yatağa giriyor. Hem diktatörlüğe hizmet ediyor. Hem olur da bir diktatörlüğün başına bir şey gelirse bundan sonraki diktatörlükte bir şeyler kapabilir miyim hesabıyla, B planıyla da bu diktatörlüğe alternatif olabilecek kimselerle aşk meşk işlerini yapıyor. Bir grupta Soros gibi veya bu Kazakistanlı bir tane milyarder var, Fransa'daki. Bunun gibi vatandaşların kuklası vaziyetinde dış güçlerin güya desteğiyle Orta Asya'yı kan gölüne çevirecekler, oradan para kazanacak. Bunun zeminini hazırlıyorlar. Vatandaşın ağzı açık, sinek konmuş, bakıyor. Kime inanacak, kime güvenecek? Şov yapanlara, hipnoz yapanlara, hikaye anlatanlara inanılıyor. Aynen Türkiye'deki dizilerde de olduğu gibi, hani İstanbul'daki Sultan Süleyman zamanında meşhur bir kadı varmış. Kadıyı suçlamışlar. Kadıya gidiyorlar. O zamanki başveziri suçluyorlar. Diyorlar işte adam devşirim olduğu için hala haç takıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan. Kadı da soruyor. Sen diyor bu vatandaşı diyor nasıl gördün diyor. İşte namaz kılarken gördüm. Şunu da öbürü söylediklerini hiç kendin gördün mü diyor. Yok diyor. Ya efendi diyor. Sen diyor gördüğüne mi inanıyorsun? Yoksa diyor milletin diyor söylediğine mi inanıyorsun? Deyince adam afallıyor, duruyor, kalıyor. Bunun gibi. Ama sadece Türkmenistanlılar mı böyle? Hayır. Dünya böyle şu anda. Yani cılkı çıktı. Poku çıktı ya. Algı operasyonunun da var ya, şerefi şeyi, hiçbir şey raconu kalmadı. Her şeyin raconuna ettiler. Sıçıp sıvadılar. Böyle. Öyle saçma sapan algı operasyonları, algı konuşmaları, algı yönetimi denemeleri, şu bu milleti oyalayıp duruyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Kısaca özetle.
Prezident maalesef kardeşim Türkmenistan az çok bilirim, bilgim vardır. Allah size kolaylık versin. Zor bir ülkedir. Zamanlar zordur. Peki kardeşim 2023'te o Türk Devletleri Birleşmesi, Türkiye, Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan olayına ne dersin? Olacakmış acaba, durumlar düzelecek midir? Sence olursa birleşme? Gerçi şimdi bu bir örnek getirmeye çalışıyorum da gerçi bu örnek de günümüzde tam şey değil ama bu eskiden beri söylenen bir şey var. Öküzün altından buzağı aramak. Yani bunun açıklaması öküzün doğurduğuna inanmak. Yani absürt, saçma bir şey ya. Şimdi 2023'ü bırak, 2223'te de senin bu dediğin olacak bir durum değil. Mevcut şartlarda. Dikkat et, Putin Ukrayna'ya daldı. Hepsi sus pus değil mi? El altından yalakalık, şu bu. Şunu unutmayın. Eski Sovyet Cumhuriyetlerinin hepsi uydu ülkeler. Hepsindekiler Rus zihniyetli, KGB, Rus'u da geç. KGB zihniyetli demek daha doğru. KGB zihniyetli, hala kendi halkına, kendi vatandaşına Azrail'dan da beter zulüm uygulayan kimseler. İnsan değil bunlar. İnsan ruhu bunların içinde hiç yok. Stalin'den miras kalan yaratıklar, mankurtlar. Bunlar işgal etmiş durumda. Tüm Türk devletlerinin yönetimlerini. Hepsini bir kenara bırak. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Ben Türkiye'de büyüdüm. Türkiye'ye ilk gelen öğrencilerden. TRT'de 9 yıl çalıştım. Çok siyasi, çok donanımlı kimseleri çok iyi tanıyorum. Çoğunun evinde kendi çocuğu gibi büyüdüm, vakit geçirdim. Şimdi samimiyetinle cevap versen de. Türk Cumhuriyetlerinin hiçbirisinde kapasite, donanım, profil yok. Bu dediğin gerçekleşebilmesi için. Türkiye'de var mı? Söyle. Türkiye'de var mı? Diyelim var. Yok da. Hadi diyelim var. Türkiye tek başına hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hazırlıksız, plansız, projesiz hiçbir şey yapılamaz. Türkiye'nin üzerine oynanmakta olan oyunlar başka herhangi bir ülkenin üzerine oynanmış olsa o ülke 10 yıl dayanamaz, darmadağın olur. Feleği şaşar. Ama Türkiye dayanıyor. Umarım saçma sapan algı operasyonları son bulur ve Türkiye'de gerçekten adam gibi bir hükümet, adam gibi siyasetçi, adam gibi siyaset uygulanmaya başlar. En saçma şey de şu: Almanya bizi kıskanıyor. Bunu söylüyor. Ağzını doldurarak söylüyor. Peki vatandaş, Almanya kim, sen kim? Almanya nerede? Ekonomik olarak sen neredesin? Her şey para. Ne yazık ki, ne yazık ki her şey para. Paraya göre her şey. Ne oldu? Rusya'nın roketleri var. Nükleer başlıklı. Hipersonik roketleri var, nükleer başlıklı. Ama parası yok. Tamam, düğmeye bastın. Sonra ne olacak? Ne yiyip ne içecek?
Böyle kulaktan dolma hayalle mayalle olacak işler değil bu. Ya ömrümün yarısından çoğu, gençliğim de dahil ömrümün en güzel yılları Türkiye'de geçti. Anlatamadım. Hayal kuruyorum. Türkçüyüm, Turancıyım, şu bu zırt pırt. Önüne haritayı koyuyorsun, haritadan Türk Cumhuriyetlerin yerini gösteremiyordu. Bu nasıl Turancı, bu nasıl Türkçü, bu nasıl Türk dünyasını kuracak veya tezadüfen biri kurarsa orada faydalı bir iş görecek. Ekonomiden görüyoruz, doğrudur dediğin, ama hep burada ülkede konuşuluyor birleşim olacak diye. Algı operasyonu. Şimdi gidin Rus kanallarını dinleyin. Rus medyasını, basını takip edin. Ukrayna olayını nasıl anlatıyorlar? Onun gibi. Türkiye'de de bir paraya tapan bir çevre var. Çok para kazandı. Türkiye'nin anasını belledi. Hem ekonomik hem siyasi olarak. Bunlar gitmek istemiyor. Onun için de çok güzel algı operasyonu yapıyor. Ya dediğim gibi, ya Almanya bizi kıskanıyor. Yani bunu utanmadan söyleyebiliyor yani. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım çok şükür. Övünmek gibi olmasın. Beni yetiştiren insanlar da gerçek Türk milletçisi. Gerçek Turancı kimseler. Ama Türkücü değil yani. Türkçü derken çok Türkücü. Bizim neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ciğeri beş para etmeyen satılık kimselerle ne Turan kurulur, ne Türk Birliği kurulur, hiçbir şey kurulmaz. Hele şu anki bu Türk Cumhuriyetleri Konseyi midir, teşkilatı mıdır, nedir? Diktatörler kulübü. Bununla hiçbir şey yapamazsın. Yapılamaz yani. Bak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının düştüğü hata şu. Başından beri söyledik. TRT'de çalışırken. Bakın kardeşler, evet, aslımız ötemiz bir. Güzel. Siz iyi gidiyorsunuz şu anda. Ama bizim gibi olursanız, bizden ibret almazsanız, diktatörlük sizin de başınıza gelecek dedik. Ya kardeşim, biz Osmanlıyız, yok biz şuyuz, yok buyuz. Of, bas gazı, bas gazı, bas gazı. Sonuç, sonuç. Köşeye sıkıştırıyorsun, bilgisiz olduğunu, algı operasyonu kölesi olduğunu ispat ediyorsun. Bu sefer diyor ki bayraktarımız var. Evet, güzel, bayraktarınız var. Güzel. Söz yok bayraktara. Ama bayraktarla iş bitmiyor ki. Yok şimdi de Kızıl Elma. Yok bilmem ne. Şov. Şov. Her şeyi yapabilirsin. Her şey, yani bu dediğim çevreye para kazandıracak her şeyi yaparlar. Para için onlar her şeyi yapar. Eğer eğer dediğin gibi 2023'te, yani sözde kağıt üzerine diyelim, Amerika'nın çıkarlarına, İngilizlerin çıkarlarına veya onların birlikte çıkarlarına uyacaksa, formalite icabı işte Türk Birliği, Turan Birliği teşkilatı gibi bir şey kuruldu gösterebilirler. Yani bunu kağıt üzerine veya ekranda, televizyonda göstermesi demek gerçek anlamda oldu demek değil ki. Türkmenistan'da Berdimuhamedov Niyazov'un öldürülmesi olayına bizzat iştirak etti.
yasa dışı yollan iktidara geldi. Sonunda tekrar yasa dışı yoldan iktidarı oğluna hediye etti. Tamamen yasa dışı. Baştan sonuna kadar yasa dışı. Ama kim ne diyor? Ha? Herkes paraya bakıyor. Türkmenistan'dan ne koparabilirim? Veya Türkmenistan üzerine ne koparabilirim'e bakıyor. Başka şeye bakmıyor. Eğer senin dediğin 2000 yürümüşte, yani seneye böyle bir isimle bir çıkış yapıldığı zaman bunlara milyarlarca, onlarca, yüzlerce, yani milyarlarca bunlara yetmez. Milyarlarca bunların cep karşılığı bile değil yani. Yani yüzlerce milyar kazandıracaksa güzel şov yaparlar. Sorun değil. Çok kolay yaparlar. Çünkü algı operasyonunu çok iyi yapıyorlar. Gülruh Kayıpova diyor. Kardeşim Erdoğan'a diktatör diyen oradan katı yanlış. Yarın hiç tadı yok yerden şol derece getirdi Türkiye'ni. İşte buyur. Ne dedim? Ne dedim? Cahil cesareti. Sen kaç yıldır Türkiye'desin ve Türkiye'de bulundu. Hangi ortamdasın Türkiye'de? Tecrüben var mı? Kaç tane Genelkurmay Başkanı'yla oturup sohbet ettin? Kaç tane bakanla, kaç tane başbakanla, kaç tane cumhurbaşkanıyla, kaç tane diğer önemli kurumların bürokratlarıyla samimi sohbetlerin, dostluğun, arkadaşlığın oldu. Türkiye'nin siyasetini iyi biliyor musun? Yapısını iyi biliyor musun? Hiçbir şey yokken diyor, Erdoğan getirdi bunu diyor. Peki, hiçbir şey yokken. O zaman kardeşim, hadi hiçbir şey yokken Türkmenistan, Türkiye farklı kategoride. Türkmenistan daha basit. Buyur, hiçbir şey yokken bir şey yapılabiliyorsa Türkmenistan'da yapın. He? Hiçbir şey yokken, nasıl hiçbir şey yok? Türkiye Cumhuriyeti Devleti küçümsenecek bir devlet değil. Nasıl hiçbir şey yok? Evet, ne yoktu? Yobazlar bu kadar söz sahibi değildi. Yobazlar bu kadar zengin değildi. Yobazlar bu kadar siyasetin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk toplumunun değerlerinin içine bu kadar rahatlıkla edemiyordu yani. Evet, onlar yoktu. Onlar oldu. Eğer sen bir şey yoktu oldu diyorsan işte bunlar oldu. Türkiye'de ilim de var, bilim de var, teknoloji de var, her şey var Türkiye'de. Altyapı olmadan sen ne yapabilirsin de? Hı? Temeli olmayan bir ev senin söylediğin. Temeli yok. Havada duruyor. Daire satın aldım veya sana senin paranı alıyorlar. Sana diyorlar ki sana güzel bir daire satacağız. Sen de diyorsun tamam veriyorum. Ondan sonra daire nerede diyorsun? Havada diyor. Nasıl havada? İşte bu kadar havada hiçbir şey yoktu. Biz yaptık havada ve havaya aldın. Parayı verdin havaya aldın. Gülruh Kayıpova kardeşim. Cesaretini tebrik ediyorum. Yani algı operasyonunun klişe boş sloganlarını buraya yazdın. Helal olsun sana. İşte Almanya bizi kıskanıyor diyor ya. Onun gibi saçma bir şey senin de söyledin. Kusura bakmayın konuya dönüyoruz. Hava ekranda onlar.
Türkçe gepleşen doganlar göňüň almasyn diýip mübarek Ramazan aýyna olara düşündirmeli boldy, düşünmäge kynanýan diýen üçin. Indi bugünkü temaga gaýtyp gelýär. Awa, Şatlyk Şeýhif Türkmenistanda aýal maşgalalar seslerini goýdy. Ol sesler bize de geldi. Indi bize gelenni biziň bilen bile kimlere iyi berilipdir. Şolaryň mähäreti de ýeken aýdyp berjek. Zoya diýen bir Gmail hatamyndan gelýär. E-mail. Şu dantlar. Z birleşik. Zoya 3109 e-mail belligi gmail.com 17 yanvar 15 yanvar. Soň başga nemeler var? 5 mart 14 mart. Geleliň 15 dekabra. Soň 17 yanwara gelýär. Inha 15 dekabr. Görýäňiz. Zarina Ataýewa devlete lideri Murat Gurbanowa çok kötü küfür etti diye söyledi diye. Şey deyip iyi veriyor. Zoyo 3109 e-mail belligi gmail.com iyi veren. İyi veren. Teret. Baştan sona kimlere iyi veripdir? Gatı täsin. Üns verip dinlen. Gurbanow mka e-mail belligi gmail.com akveli gmail belligi hotmail.com Adalat Türkmen 78 gmail.com Sapar Nokot Iklım gmail.com Halkın Sesi Nokot Official gmail.com Oyun Türkmen gmail.com Maksat Aşağıttan Çıdık 67 mail.ru Downhouse 24 gmail.com Türkmenim TV gmail.com Türkmenoğlu 93 protonmail.com Türkmenyurt TV gmail.com Shore Ingrik gmail.com Azat Türkmen 2020 gmail.com Aktivist DVT 744 30 gmail.com 15 dekabr 11:52 Inni üns verin. 17 yanvar 2022 08:52'de ýeberýär. Ýene şol e-mail ýeberýär. Murat Gurbanow canly ýaýyn sırasynda göni ýaýlym makaly tarapdarlaryny açmaga diýe paş etmäge başlady we yalanlary diýe orta çykdy diýe. Inni kimleri beripdir?
Serediýän üýtgeçik bir e-mail belligi barmy? Ýok. Ýankysanak geçen e-mail adreslerimize iýeripdir. Inni şu taýda häzir men şu nemen özüne gireýin-de e-mail. Side has çekmejegini aýdyp bereýin men şunu. Nirde şo doýa? Ha. Inni bu doýa 5-nji martda 14:45-de bir e-mail berýär. Bu e-mailim kimlere berýär? Köp bärde öňkü neme adresler ýok. Adresler azalýar bärde. Birinji bilen maňy berýär, sag bolsun. Turkmenim.tv@gmail.com, turkmenyurt@gmail.com, Azat Türkmen 2020, maksat aşaktan çykyp 67 mail.ru. Bu makmaşynyk bolmaly. Townhouse24@gmail.com, Kurbanov mka@gmail.com, aktivist tvt 744000 gmail.com, halkın sesi nokot official gmail.com, online nokot tm hyzmat gmail.com. Şartlyk numary. Näme diýe? Ine Nuru Annaýewa finans we dokumentler bilen Türkçe ýazýar. Ýöne men size muny neme deýin? Türkçeden bozuk. Mun türkmençeden bozukdurmy? Nuru Annaýewa finans we dokument taýdan gollaw berip onu İsviçre'ye diýer. İsviçre diýmek Şweytsariýa diýmek. Şwesiýa diýmeli, İsveç. Bu taýda da ýalňyş ýa. Android ýalňyşýamy, özü ýalňyşýamy biljek gel. Şwesiýa gitmegine ýardamjy bolan oň söýgülisi türkmen aktivist Lika lakamly aýal ekeni diýer. Şol aýal şoňa kömek edipdir. Şwesiýa gitmegine pul we dokument taýdan kömek edipdir diýe. Ýöne Nury innem İsveç diýe. Ýokarda İsviçre diýe. Ine ýalpylama diýaly. Ha. Aşakda da İsveç diýe. Ýokarda Şweytsariýa diýe, aşakda da Şwesiýa diýe. Emma Nury İsveçe, ýani Şweytsariýa barandan soň onuň Lika bilen söýüşmäge dowam etmegine dosty Zarina karşı çykypdyr. Şo sebäpden Zarina bilen Nurynyň arasynda düşünşmezlik bolupdyr, kavga çykypdyr diýe, uruşupdyrlar diýende. Bu Lika beýleki tarapdan aktivist olan Ahmet Rahmanowa Şwesiýa gitmek üçin ýardam etmek istedi diýe. Ýaman dogry eken. Ýöne Zarina muny eşitdenne Hazam Erwet diýe gaharlandy we Ahmede jaň edip oň bilen sögüşdi diýe. Şeýle de bularyň öz aralaryna Ýewropa türkmenleri diýen bir grupy bar, çaty bar. Hemme zady şo taýda planlaýarlar. Bu gruppada DWT lideri Murat Kurwanowa garşy faaliýet ýürütýärler. Ýani iş alyp barýarlar diýe. Bä. Suratlaryny görkezýär ol aýal maşgalan.
şolary ýaly ketip. Ýöne men görkezek galayplaşma. Orada aýyna gerekkä. Inni iň soňky gelenine iň soňky gelen e-mail 14-nji mart 14:58 2022-nji ýylda gelýär. Ine. Hany göreli e-mail adresleri ýene menki birinji ýerde dur. Sag bol. Ýöne iň soňunda şatlyň adresi bar ýene. Indi şu taýda bir zat bar. Bu watandaş kimem bolsa, indi bor beýlekilere hiç zat diýenmok. Ýöne munça giden adresiň soňuna şatlygam tepleýän bolsa, bu taýda pis, hapa oýundan porsugy gelýär. Pul oýunyň içinde bir däl, müň sany oýun bar. We muňa mady satançylyk. Bu satançylygam kime hyzmat edýär? Satanizme hyzmat edýär. Şatlyk we beýlekler näme diýse diýibersin. Muň watançylyk bilen hiç bir uzakdan ýakyndan ara balanşy ýok. Hemmeten kontrrazvedkan oýunjy bolan. Onuň bir agent diýen bolýar. Bir ýaly adamlar agent bolsa, siz bular ýalyky wejera bolup bilmeýäňiz. Diktatorlar oturmaýar o taýda. Bir ýaly adamlar agent bolan. Hayp. Inni ýa-da iň soňky şol Enejan Nilýanyň sesi bar şo taýda. Ondan öň Zarina Tayvan sesi bar. Onu başga kanal ulandy. Munam şatlyk onam munam ikisinem goşup beripdir. Aktivist Enejan. DWT lideri Murat Kurbanow we Nuri Anaýewa garşy çykdy. Muraly garawumly söýgülsi Enejany alladypdyr diýe. Aldatmış diýenine alladypdyr diýeni türkçe aldatmış türkçe türkmençesi wepasyzlyk edipdir. Başga bir aýal denan bilen bolupdyr diýmek manyda. Şol sebäpden Enejan näme hiç kime diýe ananan okdy. Bu sebäplerden Enejan aktivistligi taşlamak isleýär. Inha şol seslerimi görýäňiz, teplenýär. Şatlygym hil bir iş eden ýaly. Benim jogap berdim muňa. Salam doganjan, inha. Biz watanyň hem halkyň geljegi üçin janykmalymy ýa özara şular ýaly göwne degişlikler bilenmi? Bize bilmedik. Hak görüşü näme? Liçnaya жизнь hasaplanýarmyka? Şahsy durmuşmyka? Görüş diýilýär. Düşünemok. Adamlaryň özara gatnaşygy. Şahsy durmuşy hem ýagdaýy. Hak görüşü bilen nähili ara balanşykly? Düşünmedim. Ya olar üçin hak görüşü söýgüli tapmak, söýgüli köpertmek ya söýgüli çalışmak ya da kilçerşmek, şöhratparazlyk ýaly şahsy işler üçin bir oýunjak muka? Hak görüşü, görüş, aktivizm. Näme bu ýerde biňune watanyň we halkyň hak görüşiniň näme etmişi, günahsy bar? Görüşden çekiler we ondan ökeler ýaly. Hawa
Aktivizm, hak, hakikat, halallyk görüşiniň näme günäsi bar? Görüşden çekilir ya. Bu görüş näme mi? Bu çağalar bagyndaky oyunmy? Ha? Men girýän, çykýan, ýok oýnamak, ýok mene oýnajakkan. Oýnjakmy? Maksat näme düşünmedim. Saglyň diýip men jogap berdim. Çydap bilmedim en sonunda. Ina mehribandyň. Näme gerek şu zatlar? Hı? Aydın. Biz çıkmadık canlı umut var deyip bu aktrisler, bu aktivistmoklar, we şoňa meňdeşler, satançylar ýene bir saýt ebäp bilen belki ýolla bildirer. Ya bir adatdan şary bir zat, ýagdaý zat görüp bir zat edip akylyna, huşuna aýlanyp, iman edip, toba edip hakikatyň tarapyna geçer diýen umut bilen şular ýaly ýagşy niýet bilen gezip ýörkä. Inha görýäňiz, bular mübarek orada aýny biz näme diýdik? Şu orada aýnyň gowy peýdalanyly, güýçleneli, arassanalyň, energiýalarymyzy, pek energiýalarymyzy birleşdireliň we gysga wagtda şu 3-nji diktatorlygy, şu haramzada şarlatanlary düýbi teýkary bilen ýok etmäge gönükdireliň diýdik. Bu bir motivasiýa. Bu bir awadat. Bularam geldiler, şu wadatyň orram ortasyna goýdular pokuny. Muň hiç ýyly ahlak taýda, watançylyk hiç bir taýdan peýdasy ýokmy? Bu zatlaryň peýdasy ýok. Bu zatlary edýänem günäkär. Ýöne olar öz aýagyna nasıl ýa? Ýöne şu bolgusullyklary, şu haramçylyklary, şu zatlary ýaýratmak has eter güne. Gepleri ýaýratmak, şular ýaly zatlary ýaýratmak. Hawa Zarina Ataýwany, Enejany, onuň ýene kim Nury, soň beýleki Miraly Garawmly diýe bilemok bir toparatlan adamlaryň ady geçse. Hawa şu Zoya diýip e-mail bilen iýerýän watandaş. Maskar etdiň şulary illen öňünde. Hawa tutuş dünýäň öňünde maskar etdiň. Neşatlygym allyp patladyp orada aýyna goýdy. Öwlen oglan öňenemeder diýip goýdyn ha şonu. Bilgeşini diýýärler. Bular bu haramzada diktatorlyk rejimi Türkmeniň bütün mukaddesligine hüjüm edýär. Bütün mukaddesligi bular baskalaýar. Şoň üçin oradyň şol efirde gurrun bereni Türkmen naçarlaryna türmelerde aýlgaç derejede zulüm edýärler. Näme üçin? Şoň üçin. Sebäbi biziň iň mukaddesimiz näme? Enelemiz. Türkmeni dowam etdirýän, döredýän Türkmeni kim? Enelemiz. Şoň üçin naçarlary batgalamaly. Naçarlary ýeriň düýbüne sokmaly. Şol mentalitet ýatan ýer ýaty bolsun. Kekili waň ömrü bilen baglanşykly bir garak şekilli bir bölük video iýerdi bir illeşimiz. Şo taýda Kekili waň aýal gyzlar Sowet döwründe, Sowet Soýuzy döwründe Türkmenistanyna, şo Türkmenistanyňky Sowet syýasatyny alyp barýan syýasy ýol başçylaryň aýal maşgalary aýlynç derejede
çemeleşýänini. Şoloň elinden elde aýal maşgalalary kökü bilen gyryp ýok edäjek mentalitetde digini düşünürjek bolýar Moskwadakylar. Moskwadan gelýän komissiýa ýöne olar hiç zat etmän gidýärler. Olar bu kekiliwan aýdýan zatlaryny barlamaga gelen oklar da bize şeýle arda ýeten bolsa, bul bir adam däldir. Bärde bir guramaçylyk bardyr, gurama bardyr. Guramaçylykly bir bärde hereket bardyr. Şundan başga ýene kimler bar şol işiň içinde diýip şonu anyklamaga gelýärler. Onu da şol işiň içinde bir kekiliwan özi bar. Başga hiç kim ýok. Gollanok hiç kim. Çoğat kekili var şolar ýalaky. Görüşýän wagty. Bir näçe mün aýal gyzlar. Meýdança çyksalar. Ya paragatçylykly nemesinler, çykmasynlar köçä bolýar. Atarlar bir zat ederler. O Hudaý dakdan olar. Enkebede jellatlary. Başga görnüşde de bir mün nemesi bara. Bir ýoluny tapyp protest edip bolardy. Ýöne hiç kim. Hiç kim. Her kimin derdi nämedi? Pul. Pul, pul, pul. Şoň üçin Türkmeni näme üçin satdy? Pul üçin satdy. Pul bilen beýleki türkmenden güýçli, beýleki türkmenden baý, beýleki türkmenden has, gompy özüni görkezmek üçin. Pulu gulçuluk ya gulu gulçuluk. Nähili adam tipinden bolýar. Hudaý tarapyn, Allah tarapyn hiç zat berilmedik. Ukuyupsuz. Halkın arasında da adam sanyna goşulmayan, ýekirleýän tiplerde şeýle adamlarda bolýar. Onu Çingiz Han ýaly batawaljylar gelýär, ýurdu basaw alandan soň şolar ýalaklary mühim wezipelere goýýar. Rus paşalygy, batawaljylar, Kommunist partiýasy bulan hemmeden gelenine nirde bir çökdüğü, nirde bir aňyrsy belli bolmayan ýa-da aňyrsy Hudaý saklasyn zyňynalary, süplükleri toplap şolara wezipe berýärler, şolara häkimet berýärler. Ondan bular halktan araly. Bular diňe bir halktan aralanok. Türkmen halkynyň medeniýetinden, dilinden, sungadyndan, ýazajysyndan, şahyrynyň, öňdawarjysyndan, mollasyndan, pirinden, mazaryndan, gumundan, çöpünden, guşundan, itinden, atyndan, goýnundan, hemme zatyndan aralýar. Aralýar. Sebäbi özü hiç kim. Özü zyňyny wezipe gelle, öz güýjüni görkezjek bolýar. Şo zulüm edip, ejir çektirip şondan keýip alýar. Şoň üçin türkmeni zulüm edýän, türkmeni satýan, türkmen nimek almynyk doýnardy. Hemde etika taýdan dogry dälmika diýär. Bu millet paralyk däl. Adam aýratynyň bolmaýan bir mahluk, zombi ýaly bir zat. Ola öz türkmeniň ekeni. Haýsy halkdan bolsa bolsun bir adama şular ýalaky. Şular ýalaky adamy çürke, zulüm edip, öldürüp, edip keýip alyp bolmada. Olar keýip alýar şonda.
Diktatorlyk öz-özünden döre, öz-özünden dowam edip durany. Inha şu maskarçylyklar diktatorlygyň kömüri, diktatorlygyň ýanyjy şular. Şu wagda içinde şuların hemmeti bilen Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedka gullugy hedir edip oýnady. Bulara bir-birini satdyranam. Bulara bir-birine duşman edenem. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedkasy. Bular bir gezek ulanılıp zyňylýan jynty gatnaşykdaky zat ýalam däl bular. Bilýärler. Bular ýok etmeseler, bular bir-birine gyrdyrmasalar, bular başga bir güýçli biri gelende has köpürek pul ýa-da bir wezipe, kürsü teklip edende özlerini satyp biljekdigini bilýärler. Bir kysany watandaş bar. Yatyp käbir mühim pursatlarda ortağa çykyp hani gideliň Türkmenistanyna, eýdeliň, beýdeliň, watança sırap, halky, ýurdy ala diýen tren bolan olup, şol bir köne kasetany aýlap otyrlar. Şolar ýaly. Hojaýynlary gyssa, şolar ýaly hereket edýär. Şoň üçin ýaşlar soraýar. Onda da ruhnama neslinden bolanlar, ruhnama döwrüniň ýaşlary soraýar. Döwlet daha nädip seljermeli? Plany barada şey diýerler. Plany barada şey diýerler. O näme barada şey diýerler. Gözümüz bilen gördükmi? Görümüz. Halkyň arasynda gürleýänler bar. Hatda şoloň wezipe eýelen malty. Biznes bilen meşgullanan malty. Şolar sebäpli ejir çekenler bar Türkmenistanda. Diýişini gyjap, paltasyny şeýdip ýitiläp oturanlar bar. Bir gelseler bolýar Türkmenistan. Biz hasaplaşarsyk. Şol adamlara tapşyryn. Geçmişini, öňkü döwürde nämedenini. Hemmäňiz gowulýaňyz Türkmenistanyna döwletde işlemek, wezipe almak üçin hökman para bermeli. Şol wezipede işläp dowam etmek üçin Türkmenistanyna ýöreýän korrupsiýa konstitusiýasynyň düzgünlerine hökmany suratda boyun eýmeli. Siz poýzy otla, petek bilet alyp bileňiz, para bermediňiz. Uçora da bilet alyp berebilir. Aljak bolsaňyz para ber. Hemme da para bermeli. Onu bir prokuror olmak üçin, ya biznesmen, biznes bilen meşgullanmak üçin, ya döwletde haýdan bolsa bir wezipede işlemek üçin hökmany suratda pul bermeli. Soň ol puluny aňyrýany bilen ýygyna gaýtaryp almaly. Soň bu Türkmenistan döwletinde siýasatda diňe korrupsiýa aýlanyp dur. Sen şol korrupsiýa sistemasynyň ulgamynyň içinde senden şondan çykyp bilmeýän. Şoňa gatnaşan halkyň ganyny dökün, janyny yakan diktatorlyk sistemasynyň ulgamynyň rejiminiň içinde biznes tarapdan ya siýasat tarapdan ya ýene bir tarapdan rol alyp soň özüňe ak çüýje ýaly edip görkezjek bolmak bilenmek nähili. Bolýar. Tow etdi diýeli, towa geldi diýeli. Häzir näme edip ber bol adamlar? Şolur öňkü erteklerini, şolur öňkü nemelerini eden okmy, dowam etdiren okmy? Towa geldilermi? Dogruda diýerlermi? Şoňu seredin, ölçeriň, seljeriň, terede goýup. Oğlum bir akıllar näme diýer? Yalan bilen niye hakikaty seljerme üçin niye oýlanmaly diye.
oýlanmaga başlanmalıyım diye hemme problemany çödýän. Edil şolar ýa-ni. Oýlanyň, kelläňizi işletmege öwrenin. Oýlanyň, seljerin gaýrat edin. Risk geldi. Assalamu alaykum döwlet ağa diye. Assalamu alaykum ýedi halkym diye. Arsan Muradow. Salam salam diye. Salam Arsanjan. Näme? Gara Hanjar Paşekow. Goýhow eteteri ýamanlama diye. Näme diye? Çokun şolara, çokun. Çokun şolara. Indi mehriman doganlar. Bu satançylaryň Türkmenistanyň watandaşy bolup biri-birini satýandan ata-babalarym bular ýaly satançy bolan, dönük bolan, adam satýan bolan. Ata kesi oglu halallygy. Nähili haramda Berdimuhammedow boluksuz bolsa, oglu Serdar Süplük, ady Süplüge özünden beter. Ve daşary urtlarda bolubam. Daşary urtlaryň erkinlik kowwasyndan dem alabam. Şunça medeniýeti, ösüşleri, öňüňdüşlikler görübem. Henidem şol görükçülük pokunyň içinde monjuk gözläp gören adam satýandan aslan öýler ýaly adam satýan bolan. Bular hemişe ähli umumy adam zat gymmatlyklaryna hüjüm edýän mahluklar bolar. Bular bir türkmen halkyna ýamanlyk edip bilse, özüni armanly duýmaýan mahluklar. SSR döwründe gurbanlyklarda, sadakalarda gelip atarlygy gaýnap duran nahardan dolu gadanlary depip, agdaryp, döküp şondan keyp alan enkebeden gullukçylary bar. KGB'şnikler we şoňa meňdeşler. Ina şolaň nesli şular. Bular diňe türkmene däl, bular adamlarda ganym düşman. Şoň üçinem orada aýdyna mübarek, orada aýdyna şular ýalyky maskaraçylykly zatlary halkyň öňüne çykarýarlar. Sebäbi ata-babalaram şo märekelerde, sadakalarda atarlan gadanlar bar-da, bereket. Şol bereketleri depip ýere döküp, şondan keyp alan atalarynyň geni bu duranok gyjyklap dur. Senim bir zat, senim ziyan ber şu halka diye. Olaram oradaýyň orram ortasynda başlanan wagty ina oradaýy diýen, belleýän, päkleneliň diýip gören adamlaryň ortasyna, orram ortasyna gelip şolara ýaly poku goýýarlar. Sebäbi bilen ata-babalarym özleri ýaly dönük çöpdibi adam satýan, satanizme hyzmat etýän bolan. Ýazylan nemeler bar. Şolary aýtdymmy, aýtmadymmy haýyş etdiler. Punkt, bölüm. Şolary aýtdym, aýtmadymmy şonu size neme diýen. Ýadyňyza düşýän bolsa, öň aktivist somoklar we opozisiýa somoklary hemmesi şatlyk şeýhyň. Şeýlede Milli Hukuklyk Ministrliginiň kontrrazvedkasynyň garşylyklaryň aň togurlugy şol kontrrazvedkasynyň oýnatgylary şoňa özüni oýnadýarlar. Ol diktatora da garşy görüşmek, zat etmek, olar nirde häzirki hakykat ýagdaý nirde bular şular ýaly şugulçynyň özüni oýnatyp ýören bular diýipdi. Ýagny öz aralaryna gurrunlary, maglumatlary, materiallary rejimiň gullukçylaryna ýetirýärler, satýarlar.
Satyanam ma ýöne şöyle ýetirýänem ma. Sebäbi şondan keýip alýar. Dönüklük etmekden, adam satmakdan keýip alýar. Şeýle psikologiki näsadygy, hastalygy, keseli bar. Kesel bu. Aktivist we oppozisiýa reklamasy bilen meşgullananlar. İlgun mähfidine dälle öz kara mähfitlerini şeýle-de diktatorlyga hyzmat edýärler. Ine şu edilýän gurrunlar, goýulýan materiallar hemmesi şoň aýdyň subutnamasy. Şoň üçinem bulardan gugluga garaşmaň diýip näçe gerek aýtdyk, gaýtaladyk. Hakly çykmak islemedik, islämiz ok. Aýtdym abi. Çykmadyk janyny umyt wa diýip, ýene-de belki düzeler biri ýarymy diýip umyt edýär. Ýöne onda da inha orada da şolar ýalak maskaraçylygy tutuş dünýäň öňüne goýdular. Näme gerek? Bu maskaraçylyk o taýda görülen zenandan nemeti de ya olong başyna gelen ýagdaý maskaraçylykda bu maskaraçylyk türkmen jemgyýetiniň maskaraçylygy. Türkmen halkynyň, Türkmenistanyň watandaşlarynyň hemmesiniň maskaraçylygy. Hemme kişä degişli. Diňe ol topara, ol şahsa bu muňa degişliler hemmesine degişli. Hemmesi jogapkar. Sebäbi agdy birlikde hereket edilse, iliň güýji, siliň güýji. Düzeldilmejek hiç zat ýok. Ýöne hemme kişiň esasy nemeti pul diýip ölüp ýatyrlar. Geljek nesiller gul bolsun, oňmuň aşagyna edilsin, vurulsun, sögülsün, gynalsyn, zorlansun, o zatlar gyrklandyran ok. Satanyň arasyny ynjaldýarmy? Adam satýarmy? Bir adajyňam pul gazanýarmy? Bolly. Hay bolýar. Inni şeýle ortaýa zat mekrofonu. Men geçenki nemede de aýtdym, efirde de, ünýärinde de aýtdym. Häzirem gaýtalaýan. Bular näme üçin halka we watana ziyan berilýän mahaly? Halka we watana görüşe, aktivizme ziyan berilýän mahaly, köpçülüge ziyan berilýän mahaly reaksiýa görkezen oklar. Garşylyk görkezen oklar. Näýlelik bildiren oklar. Haçanla taýan uju özlerine degenne dat vidat bular başlaýarlar. Näme üçin? Ya haçanla şol topardaky ya şotaýdaky tögeregindäki bir göwnüne degse bolly. Başlaýarlar garşylyklaryň hüjümi ýa-da hemme zady paş etmäge, açyp görkezmäge başlaýarlar. Şumu görüş şeýle bolmaly. Bu nämen görüşi? Planyny niýe men tanadym, maňa şey etdi diýip. O plany diýäniňdi Türkmenistanyň halky onlarça ýyldan bäri tanýar. Ady belle agyşek diýär edil şolar. Olar bolsa hamala Amerikan täze naçanýal etip men tanadym inni şonu diýär. Munça wagtlap kilçerişdiňiz, munça wagtlap bile her zat etdiňiz. Awo iň soňunda sizi taşlan wagty ýa sizi satan wagty ýa pul paýlançyp, wezipe paýlançypda isleýän zadyň alyp bilmän soň awo tanadym olary we dadym bolýar.
Hemme diýeniň kanatlandyran bolsa onda gowy diýmäge dowam etjek ekeniňizde. Şeýlemi? Täze. Özüni oňarmaýan, ukupsuz, körsowat, kezzap, görüp, öz bet päline eýer pereket edýän mahluklar bar. Haýsam bolsa bir wezipäni eýelen mahaly diňe haram mähbetler üçin ulanýar. Şol wezipäni. Ýa-da wezipäň daşynda bir biznes edatda eline bir pursat geçse, şol pursatam öz haram mähbeti üçin ulanýar. Erwetleň, ogrulaň, kezzaplaň, jenaýatçylaň, talaňçylaň, oljo, aw, baýlyk, hazyny üçin wagtlaryň birleşip, bileleşip hereket etmeginiň düýp sebäbi ynha şundan ýatýar. Sebäbi gaýrat ýok bularda özlerinde. Şoň üçin çagarlary ýaly köpçülik bolup birda etjek bolýarlar. Talançyk, olja aljak bolýarlar. Ogruluk, talançylyk etjek bolýarlar. Şoň üçin şolar çalt birleşip, çalt bileleşip, çalt hereket edip sesleriniň has gür, has ýeti, has gaty çykýanyň sebäbi şol. Ýagny özüne gaýrat bolmansa, bir topar bir gaýratdan gaýratly hereket döretjek bolýarlar. Haramzadadan ýagşyzada ýasajak bolýarlar. Teýwatyň kanunlaryna, ilahy düzüne garşy, hasaga garşy. Hakykatyň päkligiň öňünde edilýän haramhorlar hemişe birek birini gollaýar. Wagtlaýynça gollaýar. Tä köprüden geçýänçä. Öz aljagyny alandan soň olja paýlanşyga gelenni, wezipe paýlanşyga gelenni eger öz isleýän zady bolmasa birek bilen gyrlyşmaga başlaýarlar. Tarih gaýtalanýar. Öňüm şeýledi, häzirim şeýle, mundan soňum şeýle bolar. Halk köpçüligi tarapyndan hiç bir wadasy, sözü, berjek diýen puly, sowga serpaýy kabul edilmeýän biri ýa-da bir topar nädip halk bolýar. Eger halk onanýan bolsa, onan bildirýän bolsa, sowgadynam alar, pulunam alar, wadalaryna da onanar, hemme diýen çağırşlaryna eder. Şeýlemi? Ýöne halk eden owa. Onuň nähil bu türkmen halky üç harp bolýar. Ya halkyň plany, halkyň ozady, halkyň buzady. Halkyň inanmaýany, halkyň adam ýerine goýmaýany, halkyň syýlamaýany. O nähili halkyň wekili ya halkyň adyndan ya halkyň guramasy, halkyň topary bolýar. Logika barmyşdaý? He? Ya da halky nişana goýup şu halky nişanada tutun. Halky öz ýurtlaryna goýberäýmen. Şu halka jylawlaň, halk, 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 halk diýip halky nişana oturdýanmy? Maňa şeýle görünýär. Halkyň inanmaýan, gollamaýan kezzaby. O nädip? Halkyň adamy, halkyň wekili, halkyň hossary, halkyň arkadagy bolýar. Şolur mentalitetdämi? Türkmenistanyna haramda Berdimuhammedowy arkada hossar ýal edip inni on süplügi serdaram şolar ýalaky halaskär ýa-bir şolar ýalaky bir arkadaly zamana arkadaly serdar şol mentalitet ýurdun içindäki ýurdun daşyndaky tapawudy ýok. Bular Ýewropada başga ýurdun medeniýetlerini, ösen durmuş aň düşünje şertlerini görüp netibetini alyp bilmedik. Yzagalyk, gömük
gutoran wejera mahluklar bolar. Şu wada senni diňe satançylyk bilen meşgulanyp satanizme hyzmat edip geldiňiz. Tomaşaçylardan biri ýa-da. Mübarek orada aýyna towa gelip mundan meýlek il gün bähbidine işlere goşulun. Haramçylyklardan el çekin. Gayrat edip halkyň gargyşyny almajak bolun diýip ýa-da. Ýene bir watandaşymyz haýyş etdi, şunu hökman getirdi. Türkmenistanda adamlar soraga çekilýär, basyş astynda tutulýar, elkinç ýagdaýda gynamalara duçar edilýär. Näme üçin? Näme üçin? Oýlanyp gördüňizmi? Oýlanyp görmedik görseňiz indi oýlanyň. Näme üçin? Azat Isakow, Çemen Öre, aktivist Oraz, Rozgelli Çölüýew. Wepa çopan, Wepa Orazym Gommedow, Döwlet Baýkan, Rozoway we beýleki watandaşlar. Hak bileleşiňindekiler. Hakykat hak görüşindäki, adalat görüşindäkiler. Birleşip Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we dürlü batybalçy keteki güýçleriň watanymyza garşy ähli planlaryna päsgel berdi şu wada senli, şol adamlar. Provokasiýalaryny bozdu bular. Halky oda attyrmajak bolup çykyş edýärler we sizem şolary gollaýaňyz ýa-da şolary duýduşyk bildirýäňiz diýip adamlary tutup soraga çekip gynap zulüm edip helak edýärler. Näme üçin diňe şol adamlaryň ady agdalýar? Näme üçin Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti, rejimi diňe şol adamlar isleýär? Näme üçin şol adamlaryň agyna çykdy? Näme üçin beýlekleriň agyna çykany? He? Näme üçin beýlekleriň bitiniň burnuna ganaly? Näme üçin beýlekler nemetiniň keypini gözläp ber? Nemetiniň keypiniň derdinde. İlgün bähwitli bu Türkmenistan dargaya bir ýurt ýok bolup barýar, watansyz galyp barýar. Türkmenlilen bir halk millet ýok bolup barýar. Diýeno, men satanyň arasy, şonu kanaatlandyraýyn. Başga derdi ýok bular. Olary da degýän ýok. Hiç ýeli. Ýöne esasy nişana alınýan, hüjüm edilýän bizler. Näme üçin? Innisi aýdyň ähwanlygyny. Şatlyň goýun ses ýazgylaryna. Häzir diňe müňden bir göterimi hem paşa edilmedi. Şu sokuşluklyň, adam satyşlyklaň, haramçylyklaň, şu aktivistlik, oppozisiýa ady aslynda edilen soňky 2,5 ýyl ýaly. Ondan öňe mada ine soňky 2 ýyl ýaly. 2019-nyň başyndan beri. Bu diňe müňden birem däl. Bu size çykarlyp görkezilýän zat. Pikir ediň, nähili ilginç ýagdaýymyz, durumumyz. Hawa ondan bular ýalyky bar durmuşdaky derdi, satanyň derdi, satançylykdan başga hiç zat bilen meşgullanmayan, bar aladasy satançylyk bolandan Türkmenistandaky dogan garnaşlaryna, tanış bilişlerine, osuna musuna. Näme üçin?
edil biziňkiler ýaly syýasy sebäpden azar bersinler, haýwat atsynlar, zulüm etsinler. Näme üçin? He, başga sebäplerden ýagny ykdysady sebäpden, şahsy durmuşy sebäplerden bolup biler, azar berip bilerler. Ýöne syýasy da. Ýöne syýasy hakykat, hak, hukuk, adalat görüş üçin siz şol görüşe umtyljak bolýaňyz diýip hiç kim azar bermez olar. Ýagny satançylar Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetleri üçin hiç şeýle howp däl. Satançylar howp bolmady diktatorlyk üçin hiç wagdam howp bolmady. Şu adam howp däl, mundan soň howp däl. Olar gaýtam kontrol etken oýunjaklary, marionetkalary. Soňky söz. Satançylyk ýarşy üçin jan ayamaýanlaryň hapa agdyna we yzyna, hapa yzyna seretmäni besedin. Iň azyndan şu mübarek Oraz aýyna we towa gelip ýyl mäkbetli işlere goşak bolup. Siznem çagalyňyz ba. Ýok bolsa doğunlaryň aşlaňyzyň badyr. Şolaň namysy, hak hukuky haramdadalar tarapyndan, jellatlar tarapyndan basgalanmasyn. Goýun bu haramçylyklary. Tetgerler bilen jemleýät. Ahaw diýe, sen alan zadyny aýtdyň, beren zatlarynam aýda diýe. Sen gördüňmi onu eden adamlary, NKVD-den adamlary familiýalaryny? Bilinmeýän zat däl, Amerikan täzeden açyp gerek ýok. Sen oku kommunizm bilen satanizmiň tapawudyny. Kommunizm bilen satanizmiň tapawudy ba, senden gowulýa. Häzirki edilýän iş, satançylyk. Häzirki edilip durulan iş. Edilen işe seret, netije seret. Maňa erteki görürüňlermi? Dok bilýän. Sen o ertekliňe dok ber. Ýaşa ber şo Sovet mentalitetinde. Çokunu ber. Staliniň we şoňumyňa. Arslan Urostana diýe. Urodaýyn arslan, ştaýdan gelgir. Onu öň ýatypdyr. Bir 10-15 minut gürleşip bilýär, istesem wagtyň bolsa arslanjan. Olmasa da gorşaşok. 20-nji asyrda şunça erkençlikliň Sovet Soýuzynyň miras galdyry, şunça erkençlikleriniň netijesinde de şolaň ýüzüni ýuwjak bolýan bolsa. Men sözüm ýok. Onuň sizi diktatorlyga däl, siz ýallara, türkmen halkyna diýmok, siz ýallara diktatorlyga mas. Siz ýalary şu satançylar bara, satanyň keýpinden başga, şoň derdinden başga hiç zady gaýgy etmeýän şular bara, şulara bermeli. Eplesinler gowy. Arslanjan hoş geldin. Şöyle karaman Aleyküm gomya dalaň jan salyp öýçerler. Oralar mutlu mübarek bolsun.
Ola men ki bu kabul bolsun. Sag ol. Näme täzelik garsanjaň? Tamam senden sonra dedim ben bakarlı görüneceğim. Näme? Ni saňa diýberem nämäni şol e-mailleri. Hı. Şu käbir watandaşlar watal bir maskaraçylykly test ýazgalaryny, videolary, suratlary, onuň şo chatlardaky paýlaşylýan, ýaýradylýan zatlary iýerip durlar. Hı. Bizem ýöne gözümizden gyta bilen seredýäsem ony halka ýetirjek bolup oturumda. Ýöne şu mübarek Oraz aýyna şatlyk şeýhyp şol biziň bilen bile oňa diýberipdirler. Bir topar iýerilen adamlar bar. Sen nimetdiňmi? Görüp ýetişdiňmi bilenmek. Men adresleri ýeken tanydym. Hı. Şu adreslere şolar ýalaky maskaraçylykly söwgünçli sözler, ýa şoňa meňdeş zatlar, kimi nähil sokupdyr, kimi nähil satypdyr, şolar ýaly gurrunly zatlar, ýürek bulanjy, söwgünçli zatly. Şu zatlary çykaryp goýupdyr da. Iki sany bir almaşgalan setini goýup Hı. Ayıp durumu. maskaraçylykly bir näme. Şoň üçin näme gerek şoda? Bize de geldi şol, bize de gelýär şolar ýaly zatlar. Ýöne goýumda olar ýaly ýüregiň ýarylyp barýan bolsa oradan soň goýmaly ekeniň diýen. Ay bunlar uğrana alıp kandıryanlar için pul kazansa pul yandır için kazansa pul yandır. Onlara dinle pul görün. Pul için Şolar ýaly. Aslan pul sen için. pikiriň ogara. Hı. Türkmen näme üçin satýar? Şuň sebäbi näme? Ay tamam pul için satacağım. Ýöne sende de belki bir näme bardyr bir. Başka ne mi diyeyim Arzu. adam ne için satacağım pul için satacağım. Bir peyda vurmak için satacağım. Peyda vurmada satıp ne mi? Ýöne şeýle görüpçülükden hem satýanlar bar da. Ýöne Ay şeýle görüpçülükde satyp goýberýär. Pulamada bu. ay onlar Gözüm aç. hiç kaç kelle fudal oğlum. Normal adam Ağzımdan radyolaşa. normal adam hiç satmıyor mu? O insandan bir Türkmen doğanımız salam gowmy diye salam. O insandan bir yaman täsin video paylaşıpdyr. Anna bagşa diýip Hı. tagtawadarly Türkmenistanyna nemede okan özü konservatoriyada okan şoň gyzjagaşy gow jogur çykyş edipdir şular ýalaky. Neme Hı. bilen baglanşykly çykyş edýär. Tuğulum. Ramadan bilen baglanşykly. Eşdilerim kähan men göreýin. Ağam bulmasın firkasını vurdu. Uğurcanıp getirdik. Kurtlarım böyle. Arasanız almanım. Hı. Süleymanım. Şundan sonra gelmenim. Muhammed'in vatana yarım. Tuğulum. Diyecekine ne gerek. Bom gerek. Aşmışırdık düşürdük. Nesimeler yedirdik. Çağırçanıp getirdik. Savranlarım böyle. Uğurcanıp getirdik. Kurtlarım böyle. Arasanız almanım. Sanatına salmanım. Şundan sonra gelmenim. Muhammed'in vatana yarım. Ay tuğulum. Şükür. Tamam. Aw. Inni bir gowy bu soňşly beňeşli tarapy o insana Türkmenliň arasynda onuň Türkmen säkerdaky Türkmenliň arasynda Türk hawa Hakik Uğurstan gıyzağımsın. hawa Tuğulum. Edo birimiz yani gitmeyse içi tapavdu. bolman näme öz Türkmeniň ýöne sen ýurduňy emeli araçaklar bilen bölüler. O insana küt ýaşaýan Türkmenliň ilat sany Türkmenistandan köp. Şonçok seret, şonço Pakistana göçtüler. Hindistana, Türk'e geldiler. Arap ýurtlaryna, Ýewropaga da gidenler boldy.
Şonça göç boldy. Şonna da Owganistanyky türkmenleriň ila sany türkmenistanykylardan köp. Şoň üçin hem diktatorlyk gorkýa şolara eýe çykany. Şolaryň arasynda şugulçylary tutýa, öz şugulçylaryny gowy ala serpaýyny ýetirip saklaýa, ýöne şolara hiç ýyl arka çykany. 6 milyon. 6 milyon. Evet, 6 milyon. Men özüm näçe ýyllap işleşdim şolar bilen, şoň üçin bilýän. Menki Gogulokdan eşitilen gep gürrüň däl. Men iş ýüzünde, praktikada gören zatdam bular. Dünýä türkmenleri men uğrum. Onlar adam 6 milyon adam olsa Türkmenistan bile koştan 10-12 milyon adam onun eline gelmen kadiyanın saklamak son için korkkandı. Son için arasına neme edip ağlayıp değerli saklamak onun için kansattı. İran'da da 2 yarım 3 diýerler. Şolar bakın. Fikret gör. Özbegistan'da 8 milyon türkmen var. Bizim adam basılan yerlerimiz Türkmenliğin Selçuklu. Yo, bizim batıp alan yerlerimiz değil, bizim yerlerimiz ol. Biz öz yerimiz ne için batıp almalı biz? Bizim yerlerimiz ne? Öz yerlerimiz Batıp alan değil mi? Batıp alan değil mi? Biz Türkmenistan'ın son ellik. Häzirki çölü son biz itirlik, bu çölü biz itirlik mer yıkılandan soň, bizim ürgünç medeniyet merkezlerimiz dargadılıp yıkılandan soň bizi çölü mecbur ýagdaýda çöle sürdüler. Biz çölde ýaşaýan halk däldige, ýöne mecbur ýa ýaşamaly ýa-da ölmeli. Şoň üçin biz çöle sürdüler. Ýöne bizim ýurdumyz giňe. Gazaklarda bir saz bar. Mukam gazaklarda. Döwlet gerek diýip biri şol sazy häzirki döwre ýetiren döwlet gerek görogly türkmen mukamy. Görogly türkmen mukamy diýip bir saz bar. Şöyle bu şeyler Kazakstan'da Türkistan diýip ýer bar, Türkistan. Ýesli şäheri Oğuzhan'ın Tomuzkoy paýtagty. Ana şu paýdan gaýtan, şu paýdyň yerlerimiz bolmaly. Bizde indi şu Türkmen däldi, Türk diýiller kana Türk milletleri, Türk halkları ýaratdy. Milletimiz adı Türk'te. Oğuz Türklerin şu taýda guran döwlet bolmaly. Takyska çaýsak, men bir arada okudum, Oğuzlaryň men guran hökümetini näme guranny biljek boldum. 7-nji asyrda men pikirçe şu taýda gurupdyrlar, ondan tarih ähmiýetli ýeri bar, birinkiler Oğuzlarla Kiýew, Ukraina bar. Ukrainanyň arasynda Hazarstan diýip bir ýurt bolupdyr. Olam pendizleri hem Ukraynalar helak etjärken, olar hem Türk bolamok Türkler. Şony Ukraina bilen şertnama daglanşyp, iki döwlet Oğuzlar we Ukraynalar şu döwlet ýok etmek üçin ikisi bilen saýyz bolup şonu ýok etdirdiler Oğuzlar. Hazarlan dini Yahudi dini olan şol Hazarlar. Ýewreýlerin näme anlaýan, nämesine meňzeşde ýetjek bolýar. Siyasi sebäpden şolar ýewreýligi saýlap alýarlar. Sebäbi goşulmak isleýän oklarda o musulmanlyga goşulsaň hökümetiň uruşlara dawa jenjele goşulmaly. Hristiýan bolsa ýene şeýle. Aýdýarlar, biz diýerler bir neutral ýaly, bir tarap ýaly bir zat bolaly. Näme din ma diýerler, ýewreýlerin dini. Bolýar bir ýewreý bolalyň, hemme ýewreý bolýar. Karaym Türkleri vardır. Şo Karaym Türkleri şo Hazar imparatorluğunun mirasçyları şolar. Günnäweri Ýewropada da nemeler vardır? Ýewreýler vardır. Türk bolan ýewreýler vardır. Türki ýewreýler. Şolaryň hemmesi Hazar imparatorluğunun mirasçyları şolar aslında. Şu dargadylaryň soň men deli borup böyle şu agry geçdim kadiýen gün dogary Ýewropa ýurtlaryna ýazdan bizler alamyz.
bizlerle Tamam. garşyp Türkmenler gatlyp o soň paşty 10-njy asyra çelimdäme dowam etdi 3 asyr ýaly. Soň ýöne öz içinde ýene bir şokara uruş başlap, soň başyna da Selçuk geçen diýär, Selçuklaryň çagraby Togrulyň atasy babasy bolýar. Şolaň aktyklary. Soň başyna geçip ana şol Selçuklar hem ogurlarla bile aýratdy. Ýene täze döwlet gurup, soň bäri Owganistana tarap gaýtýar ýürüýüşdi. Owganistany, Irany, Iraga çeldi. Misra çeldi barýar üçin Alparslan fonunda. Misra aljak bolanda soň Irandan Irança padşalyk gurýar. Her goşanmat alasdy. Onda da Alparslan Irana gaýtýar ýa-ki Iran Irançanyň padşasyny ýeşir alýar, ýoguşda ýeňilýär. Alparslan soň goýup, näme şu taýdyny soň indi bäri geçseň diýer gitmesin zat diýär, soň ýa-da näme bile goýup, sondan soň kan geçmän bolar. Ýöne şu kartada görýän foton territoriýa kaç ýören ulu territoriýaken Selçukdan guran näme imperiýasy. Soň Olaryň ýene soň iki bölünýärdi. Azia Selçuklary, Günnowar Selçukly, Günwatar Selçukly diýip. Azia we Ýewropa. Soň ana Harem şahlar peýda bolýar, olar basyp Ankonda geçen ýylan dol pikirde gitýär. Çingiz Hanyň ýöne Celalettin bilen köp suwuşy. Ana şu Ali bilmändir da soň Celalettin hiç bilmändir ol. Näse Çingiz Hanyň diýär, hekece ogluny öldüren adam diýär Celalettin. Orada şondan başga ýerde hiç kim ogluny hiç bilmän. Celalettin öldürüpdir diýär soň. Ol ogluny öldürýän Celalettin şu Çingiz Hanyň öldüren hekece adam diýär şu. Sonra bu işlem terörden kaçırdım o. O kadın olanmadım sonra şu Celalettin sonra etti hakikaten bolup dursun. Öyle Owganistan'da uruştu, Owganistan territoriyum. Yo häzirki Owganistanyň yerleşen yeri diýmek dogry. Ol Owganyň territoriýasy ol biziň ata-baba ýurdumyz otay. Awkanistan, Owganistanyň terjimesi Awkanistan, ýagny awyň kän ýeri. Oğulhanyň awlan awlugy. Şu dağlara çeldi. Hindukuş dağlarına çeldi, paşlarına bildinger. Ondan ardından paşdorlar mı, Arap nemi? İran fars dilinde gitdi yani, solar. Yo, olar soňky çykanlar. Soňra paçaly öyle kılan ýa-da. Tarihe geçip gitdik diýen. Evet. Tapawjy bir başga temeden görüňüz. Ýöne kılıp bolan soň aýtdym, haçan o papka. Oňa bir ýarim daha köpetdim. Sen bilen bir temany gürleşikdik, sen bilen näme gürleşikdik? Şu siyasatlar var da bunlar aýtjak. Siyasy tarih bilen baglanşykly bir zat gürleşikdik, sen bilen. Şoň şey diýmem galy şol gürrüm. Şoňa men taýýarlanmadan bu. Sen taýýarlan ýürüýte diňe tarih gürleşeli. Bolmazmy? Bolar. Sebäbi häzir iki sagada geldi de. Soň o temada satançylyk. Şoň üçin. Taýýarym bolary düzelt bolmaly, taýýarmasaň Düzelt bolamzok onu. Ýaşlar var. Gözgüýni ýagdaýda ýaşlar hiç hili bir köçäden galan ýalyla, ne ýurdu wa, ne hökümeti wa, hiç zady ýok. Türkmeniň gözgüýni nesli var. Bular ortaça 25, 20, 25, aňry gitse 30, 35 ýaşyndaky adamlar. Hatta şeýle diýeli 17-18den başlaýa 40 ýaşyny diýerler. 45 ýaşaşyny şol aralykdakylar. Sovet Soýuzynyň soňky döwrü bilen diktatorlaryň iň nejis elkenç
şo başdaky döwürlerindäki doglanlar ýa-da çağalygyny şo döwürde geçirenler şolar haýyş edýär. Evet, propaganda şuna adamlar bunu 80-nji ýyllarda Sovet Soýugyny targatmak üçin ýürgen ulu propaganda seyretýärler telewizioniýalardan diňe ýokdur wagtynda Sowetler bizden bunu gizläpdirler, beýdikdirler, olar şeýdikdirler, olar beýdik dokumental ýaly edip şu arşiw hemmeler şolaryň eline geçen soň hemme adamlar diňe paşdy aldyrdylar. Ýogsam 90-njy ýylda referendum geçiren wagtlary şu taýda paşdy Türkmenistanyň halky 90% Sowet Soýugyny targatmalar diýip ses berýär. Martyň 17-sinde. Ondan Ukraina danasy çykyp, Ukraina birinji çykyp, birinji halk diýär. Sowet Soýugynyň aýrylmaly diýip ses berýär. Şu neme? Pa bölüşme wagty. Ýöne şol Ukraina bilen Moskwanyň bir vilayatynyň galanyň emmesi paşdy 70% targatmalar diýip ses berýär. Şeýle häzir barja adam dağılsın, ondan beter boljagyny köp adam düşünýär ýöne. Başynda oturanlar şoňa dönüp geçýär. Bir Ýewropa, Ýewrokommunizm, demokratiýa gurjak. Amerikada serediň hemme adamlar gowy ýaşaýar. Hemme wagtlar baş taýyn jaýlary bar. İçinde hemme wagtlar baş maýol opsiyon aýy hotolar gerek wagtda hemme ýazynda aýratyn jaý bar, maşyn bar, şoplar bar diýip golkar aslında hemmesinin kreditde yatanını aydan olur otlaydı. Yani kuvutik golkar aslında kreditde ne şu adam Amerika'da okuyacak bolsun kredit alıp yine sonlarda okamasan atraflı adam büyüyecekten okşurtaydı okuma. Alya okuyalar 40 yaşına çel bergede geliyor. Yani olan bu taraftan badin yer tarafına gitmedi. Nemeler sayılı prezidenti, suutları, prokurorları, şerifleri, senatorları, Adalet, adalet da hakkını, hukukunu arap bilýän. Jurnalistler erkin hareket ediyorlar, erkin. Hiç kim ise ayağına paltonuk, önüne hiç kim saklanıp, bazanıp. Ana şu sistemas alacak bulmalı falan. Ulanamam. Tayin sistema bu. Sen fikirime göre SSR täzeden dikeldirilip bilermi? Şu SSR täzeden dikeldilse ya dikelçek bolýanlar var, zat diýip şolar ýaly nemeler var. Sen fikirime göre şu mümkinmi? SSR adam her milletin öz işlese, sizin Türk millet koşulacak değilse, SSR kuracak değilse, hem de şu ayrılan milletler işlese, onda dikeldip bolar. Doğru bilen basış edip dikeldip bolmaz. Hiç eğer şunu işleseler, şöyle urgu yaşadık, şöyle ayet yaşadık, şöyle ayet yaşayacaktır değilse, onda dikellik buluyor yönü, bize bağlı değildi. Şöyle Moskva'daki oturan moda yok orada şuna bağlı. Şöyle dikelçik bizi edip bilir. Yönü den derecede her kime sayılı millete sormalı, gerek mi, gerek mi, ayrıca yaşayacak mı, koşulup yaşayacak mı? Zor, bile basıp yer birleştirdim, hükma bir yerine yine başlanır olur. Evet, zor. Bunlar kuğudatın üstünden ersen ok hiç vardım. Düşünükli. Bu neme häli bir Türkiýeli mi ya Türkiýede bolup beren başga bir yerden olan vatandaşmy sorady. 2023-nji ýylda inha Türk döwletleriň birleşigi gurulýar, Türkiýe döwletleriň birleşigi gurulýar da edilýär. Turan, eýle gurulmalar bar. Anan ýagmy? Yani bir taraftan seyretsek, Fuat Erdoğan, Kazakstan'ınki, bizinki, Muzip'inki, Iğdara, sonra iş kurun edecek, iş nemetçalara, yani diyeceğim, kamur. İş bir yerde rahatlı kurun edecekler, sonra Kazakistan'da işte aradı. Turan'da attı kurun ettiler. Onlar ne fikrimce, yani de, haçanda birbirine telekeçi biznes taydan peydalı olsa, onda birleşme mümkün. Prezidentin hemmesine aýdaly, hemmesine diktator, birincisi öz peýdasyny öz
özara hyzmatdaşlyk suwdara meselen aýdaly Kazakystan Türkiýe üstünden Italiýa gaz satýar. Doğrudan yine Türkiye gerek her Avrupa gaz bol. Azerbaycan yine sol Özbekistan'a yine gerek. Şu nemete birleşme mümkün. Yine şu Turan Birliği'nden sol başında oturan prezidentleri peyda olmasa Turan Birliği olmaz. Geldik olmuş olarak peyda gelecek bu dediler. Ne fikrimce. Sonuçta başında da sorulan Erdoğan olmama mümkün buradan çıkarsa yine sorulan satcan rahatları Avrupa içi burada Erdoğan'ın üstünden geçirmez. Başka yerden yol yok. Rusya üstünden geçirmez. Turan geçecek değil. Ya İran'dan mı koşulacak mı koşulmayacak bilemiyorum. Azerbaycan üstünden Türkiye geçirmez. Için hemmesinin şu Turva'da mı bazı faydası var. Turva bir Kazak'tan kıyma şu Azerbaycan üstünden geçtikleri İtalya sattan var. Ne bitirler var. Son arkamda birleşmeleri başka pidaya gelmeyecek orada birleşme. Ne fikrim çarpın. Tajon sağ ol. Inni sen bu soňky Serdar bilen agaşykly garaşlaryň nähili? Sen nähili baka berýän şu näme diýin? Diktatorluň diktatorluň prezidentiň çalşylmagyna şu motiwe sebäp sen tarih okap tarih bilen gyzyklanýan biri bolan üçin soraýanda. Şu bolan zatlaryň motiwine, zadyna nähili baka berýän we tarihden mysal alyp şular ýalyky motiwde edilen zatlaryň soňu nähili bolar? Tahmin çağım atasy bu ne için geçirdi? Ne zaman ne yaptınsa yarılsın. Tabii. Şu kupayda oturmana son kan yarıl yok. Kadın son için her iyi vaktin oğlum diye geçirip kupayda son bir küçük buluyorum kadın. Son öğrenme kadar olsa oğlu şu internemeni manarken yine devam eder yani. Son için şu prezidentte geçirip takalı bağırsa son arkasından dolandırıp buradan ona yer verdiler. Yok burada olsa hiç ona dilemem yok. Ayrılıp sadece çoğulu şu açıl bir kar yani. Ministerler vaktları bilen çoğulur pulun yerini alar yani. Kadınsa ve hal. O ministerler oturuna atasını koyan ministerler burasına serdardan ululun yani. Nemeret soğuyorum olar çeçeği güçlü serdarın kısa. Daha serdar soğular çalışmanı koyacak bağırmı. Ya da soğular da demet bir kısmını koyacak tutmayı. Demesini bir kısmını koyacak. Hem de ministerler önünün kırmızı içinde bağımkad, yani önüne bu tuturun. Nungen bär gelip ayrılman yörüller bağdan güçlenen bu. Merksin nereye de fazla. Onun için neyeme musayip kızıp. Stalin ölen sonra Khrushchev'un geçişi alıcıyla yer. Khrushchev bağır düşmanlarını partidaklarına bağırına ayırıp geçişti şu. O zamanlar ulu şu tayda partiyanı revolüsyodan onun şu partiyanın başlıkları var. Şolara ayırıp geçişti. Khrushchev'un revolüsyodan son 20-30 yıllarda geçti partiya. Yani şu karalar ayırıldı. Yıkılır kullandı daha değil. Serdarım edil son kuyal yaptı yani. Her rahat attı var kazında. Şu karalardan deyinse demelerini getirebilirse most oturur. Özüniň komandasy batyrmy seň pikiriň bolar? Komanda. Yani bir okum olsun derdi kurulup söyleyip başına da Serdar'dır. Atasına bırak pozu Serdar bilemok. Ya da Putin most yukarıdan sodursun deyip demek durmasa bir karşı olursan. Serdar'ı näme diýse Serdar'ın aýdyrsın. Etilerde dolandıracak bolsa Serdar'ın öldü. Aýratyn hiç taýsyrynda tutmaýar orta komanda düz başlamada bolmaly öldü. Bu para adamlar. Yani men hiç göremok şu prezidentten geçenden bir minister aýryldy ýa öýle aýryldy. Hiç kim okupy. Öz
özünden boşan ýerine birini goýup duran. Ay, bir adam ağam, bir adam da bu. Ministerlere karşı. İki adam olundu. Yo, Absurdistan'a şolar ýaly bolýar-da ütköç. Demokratiýa. Olar da Dur, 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 bir daha dur, dur. yaş. Dur. Ha. Şu neme gaty erwet alada galyp elektron saýlaw geçip berenler wa olara näme diýjek? Tarihte şolar ýaly bir zat, indi tarihte internet ýokdy bolan. Ha. Ni bir şolar ýaly syýasatda göçüm zat diýinmi, näme diýin? Näme diýjegimi bilen mokşaň. Göçüm doğru. Eret. Görýän? Hı hı. Murat Kurbanov. Serdar Berdoğan galiba. Serdar soňky muňa nemesine gatnaşdyk ka. Awa. Serdar bir habar bir bank. Serdar olar tanaýarmy diýin? Ha. Edebiyat hosta nemem kadyan kino ýaly. Barlak görülýän her adamyň nemesi. Yo, şoň bir näme nemeti bolup biler? Şoň näme peýdasy bolup biler ýa? Ine sen tarih bilen gyzyklanyň soň soraýanna senden tebe tarihde da gaty köp täsin göçümler, syýasatlar, zatlar bolýar-da. Belki biz düşünüp bilýänler. Belki bir tutmalarından tutup bilýänler. Şoň üçin şol tarihdaky tejribelerden ýola çykyp şu göçüme nähil düşünmeli? Benim fikrimçe edil Serdar sular tanımayan olsa şu ýaly ýok bolsa sulardan soýany şu taý geçmek üçin Tayland gören adama ne? Özünde ýanyna adam çekjek bolýar. Prosto adamlar aldap şu taý godalan getirip şonu aýyrdyp özü ýeşek bolýan kadar sulardan ören küt fat aýtsa şunlar özümüze gelene merdiňe matlar şol bolar. Bu prezident üçin gelen ýaly gurkada özüm. Şoň üçin taýýan pikirimçe oturşy gurrun etşirar şoňa meňdir. Belki şeyler ardy öýdýändir. Arzu etdi şoň şeýlem kadýan häzir agent bolsa onu etme işler başga bolardy. Türkmenistan agenti bolsa. Her agentlik etken hareketdi. Pikirimçe şu adamlar aldap öýdüp näde moda bir güýşürip şonu aýryp özü ýeşip bolýan. Şoňa markada başaran adamlar baýlamaly. Şuňa halk ýeňdi, hakyky halkyň prezidenti diýip bolarmy? Ýa-da bu saýlawa gatnaşan adamlar gany bilmeler, näçe adam bar. Kesdirdi. O gatnaşmy onlar näme programy düzenlep bolýar. Yo, men Napoleon olup ses verdim meselem. Ses verip gördüm diýdim. Türk ol üçin Napoleon nemetdim, Allah kabul etdi. Ondan Serdaryň öz adyndan verdim ses. Onda diýmek şonu Altur sistemi. oýun sistemi bolmaly, mundan soň her kim gelip girip o saýlap, bu taýda pasport alanylan gerek. Saýlaw akyp saýlaw gatnaşyp. Onda bunu aýdyp saýlaw geçirýär elektron bol. O internetde saýlaw geçirýär, saýlaw geçirjek paket. Ýerli kagaz bilen saýlamaly. Aýratyn. Bir näme diýip, bu saýlaw bilen geçirilýär. O saýlaw oturmadan men alanyň. İnternetden lupoýal altmyl. Kuç Amerika gatnaşdyň ýa-da internetde gerek. Amerikada Murat Kurban saýlap. O kim nasıl? Geçenler etjek müstişe workanlar gatnaşan adam. Men hayran waram. Olar şu bir para adamlar ýolda çekjek bolan adamlar ýolda çekjek bolýar. Bar alata solar bilen soňky bir raýat aljak bu sebäbi her kim demesiniň dolanyny bilýär, gaýnany bilýär olar.
Büyük aldatlar solar tarafına çekecek. Böyle maçtan zaten absürt değil. Siyasete nime kapat giren o maçtan zaten. Hiç planım yok. Hükümete paranda bir seryon konkretni yetilmeyi namazı yok. Amerika'da da Germanya'da fayda olmuş olan programlar var. Etçek zaten burun. Öderim gelen var mı sonra yetip başlıyor. Onu sılla kaygara ya mümkün ya internette fayda geçirip etçek dilinde. Yo, Onu YouTube'un bir prezidenti bolmaly. hiç prezident var Amerika'da o ikinci prezident gerek. Yok, Türkmenin YouTube'daki prezidenti, elektron prezidenti. Türkmenin. Maşgaret ya maşgaret maşgaret. Ýöteret şu Türkmenistandaky şo çäreçi ýallaky mentalitet taşary urtada dowam edýär. Hökman watandaşlar hökman bir çokunma üçin, hökman baryp öňüne egilmek üçin, hökman bir bermek üçin adam öldürýärler. Men şoňa düşünemmi? Ağrım böyle kantarı yiyecek. Kapan farklı. Yara adam onlarla çıkıyor. Yeni oraya saparıp bir infa gitsin. Yeni oraya bulmura kurulan. Gitsin bir yerde birleşmedi. Yeni bir diyeceği çektim bir ders onu vardı. Kesin alyara tuz adamın onun olmadı. Bu işmedi. Yok, bular ýaly bular güýçli bolsa, bular ýaly köp adam bilen gollawçy bolsa. Näme üçin şolar? Näme üçin şolar? Bar öňküleri bolýar, tejribesi ýokdy diýeli. Ine şu häkimetin serdara geçişinde fokusy diňe şu serdaryň tagta çykarylşy edip bileleşip bular ýaly interneti ähmiýetli görýän bolsalar elektron protest edip şu bütün ýurtlaryň nimelerini ilçihanalaryny, hökümetlerini, halkara guramaları ýygyderli ýagdaýda elektron neme bilen, tagalla bilen şunu nemetmän, kabul etmän, şoň bilen hiç ýeri diplomatik gatnaşyk bolmasyn diýip şeýle bir tagalla. Ini elektron prezident boljak bolanyňdan ýa-da Türkmenistandaky prezidentlige gatnaşýan diýip şolar ýaly bolgusy zat etjek bolanyňdan şeýle bir synanyşyk edilen bolsa has bolmazmy? Arsa. Kovalar. Son aletler aslında. Ýok, şolar ýaly bir aktivlik bolan bolsa belki köp halkara guramalaryň, syýasatçylaryň zatlaryň üzüni çekip bolardy bilýän. Türkmenlere ayın sonuna bir doğru urda edip başladay bileleşip bilelikte, ağda birlikte diyerdiler. Yönü maksatlar tapavutlu. Ya da ikinci variantı şunlarla etti o ikinci olur. İnsan başkalarda Suudiyle yağlı bir nimesi bulunur. Pul Mesela başka bir yıl çıkıp başlasa buna oynatlı olsa pul satın alma. Böyle bir adam satın alacak. Pul hem pul yeten o. Sonra yola çıkarlarına pul verip satın alıp alsan onu ağırlayıp başka yollara da uğraş. Onu yeni yıl satar. Yine birazcık pul kazanmak için taap şeyler hep satıp koyurmaya mümkün. O görünüş pul. Yine pul gelmez mukabe. O bir biznes halde adam satıp biznes pul kazanacak. Sonra düşünce geliyor ama kasının deri. Şular ünsün oluyorlar prosta başka tarafı. Saylo esasına da aytçalar öyle. Normal yerini başka burada yalanlar dedik korkuyor. Etmeli işin. Hakikat o aytcan ağımızın böyle yurtların o informasyon çeşmelerine, jurnalistlerine, ilçkanalarına gidip şunlar edecek, ratip aydan olsa bir rat edip bile, ben o hiç onu hiç etmediler. Evet, şundan bir rat bolçalar bile beten oktur, yürüyükü. Adam ölsün böyle, başka bir rattan ayağa kaldıracak buluyorlar, miting ettirecek buluyor, oğlunun. Mesela, ina bir şunça gurama, şunça topar,
şunça adam eger siz şolary bilen eger şu Türkmenistandaky 3-nji diktatorlugy siz kabul etseňiz biz sizi boykot edýär. Biz uýdy derli ýagdaýda sizi boýunçalyk etjek, sizi protest etjek. Hmm. Türkmenistanda şular ýaly bir kanunluklar bar, adam hukuklary, jenaýetler hemme zatlaryny goýup düşündirip, diplomatik dille düşündirip, indi şundan soňra şunu görübem, bilibem, olaň öz razvedkalarym neme ýynapdyr. Onda biz daşary ýurtda diňe durman sizi neme diýär, protest edýär diýseň, online bolsun tapawdy ýok. Şu Günmataryň dili şol, Günmataryň metody. Öz metody bilen düşündireňde şolar düşünýär. Şular ýaly öz metody bilen şolary düşündirjek bolsak, bir has bu bir iş etdiğimiz bolmazdymy? Bulara bir geli nemet diýeni, öwülen oglan orta eder diýär. Şolar ýaly boldy. Onda Arsanjan jemläli şu güni. Indi sen näme garaşaň Türkmenistanda? Google'a garaşýar. Ogluga garaşaň? Google'a. Mesele. Ogluk öz-özünden bolýarmy? Häli bir aýdýa Türkiýede hiç zat ýokdy diýe Erdogan etdi. Oho, oho. Ol onça edilen, çekilen zähmetler, fundament, Türkiýede o döwletiň sistemasy bar, döwlet destury bar. Türkiýe hakyky döwlet, ol goýunjak absurdistan däl. Türkiýe Erdogan dogulma kada bara. Onu Erdogan. Şonu aýtsana bar. Samsyk gurrun edýärler. Basın Atatürk kuran olaymasın o respublika. Gurrunsyz Atatürk'ün guran mizeme sistemasynyň dowamyna şolar ýaly zatlar edýär. Guglu garaşýan diýen. Meselem nähili Guglu garaşýan? Türkmenistan içinden de taşından adamla bir nälim bolsa akyna aýlanar muksadýar. Täzäni gördüler ha. Doğrumy öýrenmen Google gitmeçe doğrudan. Google gitip goýdy. Naçyk ýene adam otursa ilk sapar serdan Google geçer. Sistema gaýtsa, şoňa göz ýetirdiler ha. Olar hiç kimne işler soran, o Google neýe getirip goýýarlar. Soň üçin adamlar soň düşündüm kadýan hakykatda bolsun. Şuna ýazylyp, hatça bir internetde bir iş bar, başga taýda çykmak bolany Türkiýede. Nemede Germaniýa Gerekkel internet bar, ellerine telefon bar. Telefon barmaklarynyň ucunda. Aýtdyma 2 minut, her gün 2 minutçugyny aýyrsalar, bir aý synap görüň, test ediň bir aý diýdi. Näme täsir etdi? Bütün sosial mediada dünýäň esasy iň köp gürleşilýän, iň köp gün tertibine getirilen meseleleriň arasyna goşup bilsek, başgaça bolýar. Ondan şuwat bir adamyň arasyna käýip gurrun etýän bolýan. Nara demen näçe aýlyk alýarlar zat. $400 alýar. LinkedIn geçerek. Demek şu adamlar ana şonu ýitirmejek bolýar işler diýen o. Belki her birden çıksak, işte ýitgidi bilmezek. Ýene-de gatnamy belli bolsa soň bir bilýärmiň. Bu ýerde ýoksa, ýene-de hem galaşdyk bolýar. Şonu ýitirmejek bolup köpüsi goşulan. Barça diýip. Ana şolara da düşündirmeli. Şu ýagdaý meselem urap gidip bilmezmi şeýdi. Bir wagt Türkmenistana gaýdyp barmal bolar. Türkiýede sizler ömürlük saklama düşündirmeli. Eger kriýis bolupdy wagty. Onu bir toparlaپ işler gerek. Onun Türkiýe ýagdaýy soň üçin ýurduň bolajak bolmaz, siýasatyň düzetjek bolmaz. O pul hiç kime taýdan berip durmaz, olar görüp gaýtadan kriýis bolup arady dolma galdy. Lira pesagaçdy. Aýlyň pesagaçça, ýene galsa wagt, kesip pesagaçça. Tapawdy.
Şoň üçin öz ýurduňda gidip öz ýurduň düzedeniň gowy diýeni. Ýene ýerine gul bolup, otaýda gul bolup işläp onuň ýurdunyň ekonomik kazanýan. Dogry türkleri bilen bir neme ýöne şonda da öz ýurdumyz bar, öz ýurtymyz bar ortada. Başgalarymyz bar, garyndaşymyz ýene taýyr bar. Bir topar pul bar ortada gidip duran prosty gaşary. Olany Nesibem bir ýetir. wagt ýetedi. O geljegimiz şu taýda bilen geljegimiz Türkiýede de. Diňe Türkiýede däl, başga hiç bir ýurtda däl, başga bir hiç bir ýurtda geljek ýok. Öz watanymyzda, towşana dogdup tepe. Kaan döküp alan ýurt şol. Bütün Türkmen taýyryna berip goýun şu ýurda näçe tane adam kaan dökülen. Şol taýda bilen nesmi bu ýaşasyn taýyr arkaň ýaşasyn bir topar adam çağır verdi. Kaan döküp çok nefilmi bu ýaşasyn. Önce bir gelecek ne näme diýip aýtmaly. Ýurda satdyk eden soňra näme diýip aýtsaň, gorkup oturduk internetde de taza internetde de garşy protest edilmek gitmedi düşündüm. Kızlarım soňsy olar syýlamana bizler gelişik ne bilmem. Şoňa düşündirler. Arsanjan 2,5 sagada gelýär. Şoň üçin aýş etýärler. Näçe ýeňil bolsa şonça gowy bolýar biziň ýükläp alyp bölekläp nemetmämet, iýermämet. Ýöne men gepleşigem seň bilen gürleşen ýerlerimizi temasyna görä bölekläp täzeden goýup Goýup. edip Kömek etsen. Sparadam çekýärem. Sparadam kömek edebilsem bir bu ýola salyp. köpelýä hakykatdan hem Hudaýa şükür soňky döwürlerde köpelýä ýörüýte gelýärler, pikir alýarlar. Elbetde barlak görmek isleýänler emma ýöne gelýänden esasy agramly bölegi daşary ýurtlarda aň düşünjesi ösen watandaşlar. Hudaýa şükür türkmeniň nesli tükenmändir. Edermen ösen aň düşünjeli, başarlykly, gaýratly türkmeniň nesli tükenmändir. Begenýän şolaň şeýdip aragatlaşyp gurup öz pikirlerini, düşünjelerini paýlaşyp durmagy biziň üçin uly gollaw, halk üçin uly gollaw, halkyň ruhlanmagy üçin. Geljekde hemme dada taýýar edemizden soň Türkmenim telekanaly höküminde onu hatam arkaýyn olar, ýankaýdy siňaly birini uşap göreşik adamlaň hiç hili bir güzeran gaýgaty bolmaz. Diňe özüniň de 7 puştunyň diýär Türkmenler. Güzeran gaýgaty bolmajak şekilde bir sistema gurup şeýdip netip bolsa has aýgatlaýjy tapyra geçerdi. Toplan geçersen şoňa var ya tap birleşmeli bolýar. Näçe TikTok görseler, Instagram kaç şu problemany görmäli, kaçanyň bilen tapmaňlaryň baryp diýip çeklerini ýok. Näme açyklap gerek? Açyk aýtmaly, düşündirmeli. Bu düşünýärlerimi düşündirmeli, şoňa düşünýärler ama ýöne çykyş etmän oturanlar düşünýärler. Ne barýan bir ýere hukmaý urutda şu saýlaw barada gürrüňetler. Men barýan işläp duran ýerde olanlar. Hukma bir tema şu saýlawa ýetjä ferdar ama geçip durýan gaýyny çekinýärler niýden başlajak bilen okýany gidip bir ýyl açylan unançyzlyk bu. Satarmykas, şu düşünje goýulan da aňyrdy. Diýerin satmaly diýen düşündi. Şu gorkuny aýrylsa, ondan soň hemmesi düşünür. Agdy ýer bolup etmelikin. Belki maýrat ýylykda da agdy ýer bolup etmelikin, görüşmelikin diýen düşünje gelir. Benim şol düşünjäni her kime ýetirjek bolmaz, agdy ýer bilen. Hukma eline ýara galyp däne suňaly internetde şu taýda aýtaly o 20-30 adam şu sebep oturanlar bolsa o taýda o şey düşünüp başlar olar. Kanalda da nemesini goşup başlar.
Olanın korkusu var, olarım adam. Olarım Hawa, maaşlar yukarı demeden gelen adamlar bizler yalan. gurrungsuz gaty täsirleri bolýar. Şoň üçin dowam edýär. Hmm. Olar bizden korksa bizler olardan beter olar bizden korkut. Sebebi ayak basan yer cinayet olur. Yerini oradan yerinde cinayet. Ogurluk, parakuluk, satançılık. Hemmesi olan il barşanın içinde. Adam yok etmek, durmaya bastırmak. Hemmesi cinayet, göz örtülü cinayet. Şoları ayırması. Biz ayırmasak hiç kim ayırmaz. Öz yurtumuzu özümüzden başka adama vakit vermek olur. Buldum da ağam. Köpse Kurması bol erkeğiyle Arslanjan, işten. İşten o sorun erkeğiyle aydatın da. Ben şey diyelim son bolon okulu günden işte aydatın mı ben yo aýtma. Bolýar. Öňünden öňünden habar berseň ýeterlik. Bildirse de müşkilleş görüň ýok. Aw, tarihten alınmaly mysallar, görüldüler. Kimler nädip başardy? Aw, daşarykda bolanok diýerler. Ýurdun içinden, ýurdun daşyna gowy taýýarlyk görüp, soň ýurdun içine gelip edilli köp işler. Esasy işler. Şolardan görüllü, şolardan mysal berdik. Adamlara ýol görkezsek, biz daşarda güýçlenip, guramaçylygy güýçlendirip, onuň ýurda barmaly. Diýip, meselem ol Hamaýnyň edeni ýalňyşam bolsa, görýärmi? Ulanyň metody dogry. Edinisi ýalňyşam bolsa, ulanyň metody dogry. Şoň üçin üstünlük kazandy, ýeňiş kazandy. Doğru adam onu bittirgem yeterli işlere cinayet yönü son gelen demesi sonu yeterli. Neçe milyon adam öldürdüğünü şu hükümete gelen için hizmet ediyorsun. Sözüyle altı adamlar yara bile örtmesine çekiyor sözüyle. İçeri işler bile. Aldı diyor sonunda. Aldan sonra bana Tarihi gelmez. toň aýratyn gürleşeli. Şol ýaly eliňdegi wagt öňünden bir e-mail ýazsaň, habarlaşat. Böyle. Köp sag bolandan. Toýuňda gaýtsan taňary ýakan. Sağ Mehmandy olun. bolar. Aw, alyp barjalarymyzdan, öňde barjalarymyzdan Arslan Muradow öz garaşlaryny beýan etdi türli temada. Sag bol Arslan, taňary ýakan. Ondan daşarynam şol şatlyk şeýhegiň goýun aýal maşgalalan ses ýazgylary bilen baglanşykly. Köpçüligiň haýyşyny göz tutup, adatdan daşary ýagdaýda şu günýalym geçirilmeli boldy. Günýalymyň ýerindem tawurdan Arslan goşuly, Arslan bilenem türli temalarda, aktual temalarda pikir alışdyk. Şu günýalymyz şundan ibarat, ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hemmäňiz köp sag boluňyz, orazalaryňyz kabul bolsun, dowa dileýleňiz, ibadatlaryňyz Allahajan. Mundan soňky ömrüňiziň her pursaty oraza ýaly pek bolsun, gowy bolsun, bereketli bolsun. Arsanjan köp sag bol, taňary ýakatyn. Hocam sağ olun hemmemiz çok minnettar. Tomatikçiler minnettar. Yaratı söylemeleri. Geçen rahat olsun yeni görüşürüz. Goýdy görşeliň, sag bol. Belki olsun.